vatandaşlar, efir paylaşayım. Tak. Mana. Tak. Sağadım 9 oldu bugün. Birazrak irrak açtık dünküden. Açtık. Yavaş yavaştan. Klimat, aleykümselam. Hoş geldin efire. Käbir vatandaşlarımız hayiş etti. Efir aç. Bugün başka efir açan yok. Efir açay deyip oluyor deyip ne efir açıp duruşum. Hani geliversin vatandaşlar. Yavaş yavaştan. Gurundeşlik edersin ondan bundan. Derse gelen vatandaşlar, hoş geldiniz. Geleninize öğrenci at. Efire entek yanaştım. Birazrak cemlenelim. Gurundeşlik geçeriz. Çıkıp gittiler. Kovduğunu. Derse gelen vatandaşlar, hoş geldiniz efire. Bugün efir açan yok deyip ben açtım. Aleyküm selam. Timsah. Kırkadil demek oluyor. Yanlışmasın. Türkçe'den de bilemek. Hoş geldiniz vatandaşlar. Geleninize minnettar. Sultan Tarkanova hayiş etti. Neme. Bugün efir açan yok. Özün açay deyip düğün amaçtım. Ayborla deyip bugün amaçtım efir. Basan like'larınız için köp sağ olun. Düğün adımlar kendi adım yok. Bugün kendi bir efire geleyenler yok. Gelirler yavaş yavaş. Hava vatandaşlar, umuman aktivizm, Türkmenistan hükümeti başın yerden başladı. Sonra näme bolup utarıp şeyler hep temalarda gurundeşlik alıp barmak maksat edindim vatandaşlar. Aktivizm dönemine esası näme sebepkar oldu, näme sebepten. Men öz pikirimi aýdaýyn, oňa çelli vatandaşlar geler mümkin, alaşarlar, mümkin yok. Aktivizmin sebebi beýskaça aýdylanda vatandaşlar Türkmenistanyň içinde Bolanokdan başladı. Bolanok. Hakkıqoň talap etýän Bolanok. O şul gadagan diýlen, hemçin gadagan diýip soraýan Bolanok. Eň bärkisi. Taşar yurda çıkacak olsalar, sen geçen ok diyorsun. Hemçin Bolanok. Hemçin Bolanok. Hatta vatandaşlar aydarsınız değil mi? Türkmenistan'ı kritik ettiğiniz o yamanlayanız zat diyeceklerim. Barım taplarım. Ben özüm bir zata hayran kaldım. O Rusların o programması var. Arıyorlar yaşka deyip. Yeryüzüne aylanıyorlar. Her yurtlara varıyorlar zat ettiler. Şu Aşgabat'ın aeroportunda o politsiya egeneşikli, politsiya işgäri bağışlan velin. Şu tayda syomka etmek gadagan deyip Rus dilinde aytıp bilmedi. Bolanok değil ya, Bolanok diyor. Çoğu guvariti deyip o görürlerim hayran kalıyor. Bu neme diyek deyip. Bolanok diyor. Vatandaşlar bir zaten düşünün. Halkara aeroport. Halkara aeroportda bir Rus dilini bilyen politsiya işgärinden naryat koymak, şoň ýaly döwlet için şoň ýaly kadr tapmak, Rus dilini bilyen adam tapmak şu derecede problema mı ka? Şonu gördüğümde men hayran kaldım. Şu Bolanok diyen sözü bu Aryolar Yaşkan'ın üýdüşçilerine çelli ulan nemettiler. Söz yok deyip ben şonda hayran kaldım. Bir Rusça bilen adam bolsa, izvinite, здесь съемка запрещается, zat deyip düşündürdüler. Bolanok deyip nemet ýaňky. Hayran kaldım şonda. Umuman şu Bolanok'un neticesinde aktivizm döledi vatandaşlar. Ähli uğurlarda çäplendirme, hakyny talap edip bilmeýän söz azatlygy yok. Türkmenistanyň islendik bir dokumentasiýa budagyna seretsen, notarius bolsun, ZAGS bolsun, pasport stolu bolsun, diňe oçurdur. Men özüm hatda şu notariusluk işim çykanda gece saat 2-de 3-de oturup gidip oçura turýatym bolmasa oçurun getemek. Oçurun getemek. Anda daşar yurdu gördük. O kimlik tejes nomerini sözlesen, şu aýtsam, o sistemadan girip o sen ýerde okadyň, näme etdiň sen boldu, danyň çykyp dur. Oldu. 5-10 bar yarım saatde bitken zat diýerler. Bizde başlan welin gece saat 2-de turup notariusa gidip oçura durmasaň, o işin bitenak. Beýnansakda. Şu cemlenip neticede şu aktivizm emele geldiğinde benim garaýşymda. Ýomkys näçe ulu bolsa da, o damja damyp dursa şol ýomkystyň içine. Şu nähli ulu gabaritde bolaýsyn. Şu ýomkysdan doly edilson ýaly halkyň sabır käsesi dolmagy netijesinde bu aktivizm peýda bolup, o halk öz pikirini açyk aýdym konstitusiýon haklaryna esaslanyp aýdyp başlady. Elbette beýle hereket Türkmenistan hökümetine ýakanak. Näme üçin? O sebäp hakykatlar aýdylýar. Stalin'in adına Stalin tarihe diktatör bolup girdi. Stalin'in adına aýdylýan bir fraza var. Aslında şu Stalin hakda çeperçilik kitap yazanda Stalin'in obrazyna göre şul sözü aýtdy diýip ýazyp geçýärler. Aslında Stalin aýtmadyk. Demen Stalin tarapyny aldığımda нет человека, нет проблемы. Смерть решает всё. Bir Türkmenistanyň vatandaşy hökümetin kemçiligini aýtdymy? Şol kemçiligi düzeltmäne derek ýanky Stalin'in metodyny ullanýarlar. Нет человека, нет проблемы.
Şol adamı yok etsek, значит şu mesele çözüldü deyip ana şol metodu 21. asırda Türkmenistan hökümeti gülyalı. O şol metodu ulanıp otur buna. Gözümüz bilen görüp oturuz. Näçe bir hak hukukunu sorap hatta. Taliplerin hak hukukunu sorap çıkın. Melik Allamurad bilen Farhat Durdiyev. Beylek aktivist olanlar. Maksat Baymuradov. Yığnamak bilen şuların ayda oturan kemçiligini bir düzedeli, bizden bir halk üçün şu vazifede oturuz, halkı aladı etmek için oturuz. Bir azrak iyen çöreğimizi halallap iyeli diyen fikir yok. Şol adamı istirbilat etmeli, ana şol bilen mesele çözüldü. Şu Stalin'in metodunu 21. asırda hazır. Bir kemsiz. Onda da Stalin'in obrazına yazılan stata. Нет человека, нет проблемы, смерть решает все diyen prinsipi hazır Türkmenistan hükümeti. O genişten ulan otur. Bir zaпрос verdiler. Nima, moderator barsangiz pichoq qalacak adamlarım bardı. Siz efirde tutanda qarab turar tek. Alo. Moderator beresiz aka. Şu moderatörü ne edip vermez, ben şu davno neme ulanmam son. Sen ayıp dur men. Men profilime gireyim. Men profilim üstüne basın. Aha. Men profilime girdiniz, üstüne basınız. Son kaç tarafta alır, sağ tarafta 3 tane zat nokat olmaz. Yok mende neme çıktı. Şimdi padarka, mikrofon, kamera, увеличить. O nemeler çıktı. Yok. Men profilim üstüne basasınız, yukarıda 3 tane zat var. Nakalı nokat var, sonra basasınız. Moderator eklediğin yeri var. Şeyde hem zatların beresiz yetkisinden. Сделать модератором. Ova, sokaran şu moderatorda basan yerde pesaça düşün hemen yetkisini benim bana kayma hemmesine. Только советы по ключевым словам. Не сейчас. Hemmesi yaşlı olmalı. Basın, bir pesa düşün. Ova, hemen silon olmalı. O zaman abartma ayda tutuşa. Tvoj svet zilionuydu. Ana moderator ettiniz. Akıllı olun, araya çepekçiler. Birinci açık çepekçiler elinizi kaldırın, tanıman oturmalı. Son gene çepekçilik bir gün adamlarım neme olup gitmesin. Blok olup gitmesin. Пошел вон дем. Adres подсказать? Rusça yazan balyalar, ладно. Yani kayıtışmayalı vatandaşlar, o kemçiliği düzeltme ederek, şol adamı deyilmek metodunu Türkmenistan hükümeti 21. asırda o ginden ulanıp geliyor. O mümkün başka devletlerde de yok diyecekler vardır. Vardır. Yönet Türkmenistan bilen deneştiren de vatandaşlar, o çakı çeneder. Gözünüzle görüyorsunuz. Men komentaryalara vatandaşlar kendi bir üns verip bilemek, salihатlı olarsınız deyip umid ettiğin. Nursultan Taganova eğer nemeler var olsa doğru, nemeyi vermeli Dubai'ye. O gep düşüneceğim. O akıla çağırıp nemedi. O dövrden bize öttük. 4-5 yıldan beri bu aktivizm yolunda düşünecekler, düşünmeyecekler. O Sivnets ereden yalı beynisini açıp uysanım, şunda da kabul etmeye o fayda yok. Ruslara göre remontu ne подлежит deyip. O remonta değişti değerli adamlar bilen biz uğraşıp oturmayız. Aka bara King varsan, Eyüp varsan, yana bir kitap var da şular gelse az efirem ben вообще интересно siz bilen kandi yap yaşadı şular bilsin. Keşke gelseler. Tabii. Geleversinler, hiç nemesi yok. Gelen devlettir o, şu çepekçi olsa da, prezidenti oldayan olsa da şolam bizlerin vatandaşımız. Neme de olsa umidimiz var, kaçanam olsa bir gün, belki şoların hem kellesi açılar, şolarım düşünür, şolarım doğru zat aytyan eken oldu, belki düşünür diyen umidimiz var. Belki Balnoy paşol na popravku ne daşol diyen metod olmağa mümkün, onu vakt görkezer. Gelen devlet, neme der, aha, tak. Assalamualaikum. Aleykümselam. Atmaya Kalau da. saparo, nali ada, gomnya ada. Şükür, yaman Yusir, aytacak zadınız var mı? Evet. Sputnik Türkmenistan maksat bayramı. Это вы? Sesim gelen ok mu? Bir minut şu. Maksat bayramı olsa şu bilen bir minut yaplaşayın. Nemetes, Yusir, birleşesiz. Maksat bayramı. Можете открыть микрофон? Вы тут пишете, это вы или не вы? Хотели убедиться. Ну, писать это одно, писать каждый может. Неужели тяжело сказать, да, это я, мы по голосу узнаем. Maksat Bayramович, не стесняйтесь, пожалуйста. Uyolsanız oğlunuz olmuyor deyin. Ладно, gürleşesi gelen yok maksat bayram için. Ладно, orası ayı nemede oturmalı, yok oturmalı, yaşlı adamı gelişmiyor. User nemi mesela vardı, mikrofonunu açıp arkayın diyaloga geçip biliyiz. Aytacak koyacaklarım var olsa. User, sesim geliyor mu? По-моему, maksat bayram işe değil mi diyen de. Uyalı oturmalı değil de tezde düşen gelin yalı. Yıkır oturuyor demiş hani. По-моему değil o. Tak. O, kursant geldi. Adı tanışırak şunu. Kakası. Salam aleyküm. Waalaikumsalam bro. Ne olacak yaman değil kursant. Can sağ mı? Şükürler bro. İşler çağı çoğu. Tavak loşka. Kovuçuluk mu?
Allah söylemez oğlum. Özüm nerede? Menin yan aydanlarımı dinlensin, şu aydanlarımın içinde ılalaşmayan yerin var mı? Var o kelde. Mümkün olsa sana xahiş etsem biraz mikrofona yakınrak gürlesen sesin yaman uzaktan eşitli Ha, kendi yani. Eminle haysi demedi. Sevme olanda haysi demedin. Hemmetin var da. Böyle men demedin. Men yatlıdayın. Men yeke üstüne durup geçerim, ılalaşayan mı yok mu yok diysen şunun üstüne çekeleşesiz, böyle mi? Misal için Türkmenistan'ın Konstitusiyasının 42. maddesinde Türkmenistan'ın her bir rahyatına, her bir grajdanına, her bir vatandaşına yani hukuk verilen söz azatlığı. Sen öz pikirini bir niyagdayda aytmağa dolu hakkın var. Ilaşmayan zatına men ılaşamok deyip esas getirip aytıp bilýän. Ýöne şoňa garamazdan Türkmenistanyň içinde bar olan kynçylyklary, kemçilikleri aytýan Türkmenistanyň raýatlaryny awlamak, adam kaçakçylygyny edip ýurda alyp gitmek we ýurda baran soň gynamalara hökümet sezawar etdi. Şu zatlar yalan diýjekmi? Ilaşayan mı? Ne dedim? Adam. Gatrak geplemesen men işlemok. Haýyş mümkin olsa yakynrak gürle ya nauşnikda bolsaň aýry nauşnikmi? Noşnik potem da şu vakt. Ben o zatlarımın doğrusu bilemem. Kempe getireceğim yok. Sebebi adamlar bu zat yeni adamlardan belki yalan buldular. Onun için ben onu bilemem. O hakta bulacak sebebini bilemem. Kempe ben yok. Bilemem. Bilemek. Senin bilemek diýenin konstitusiyada şu maddanyň barlygyny bilemekmi ya Türkmenistana hak hukugyny soranlar alyp gidenlerni bilemekmi? Alt gideni bilemem. Bilemem. Hak gideni havarım var. Ondan başka hiç kim alyp gitmedimi? Başka kim akıttı? O nemeni alıp gitti. Cumhurbaşkanı Türkmen akıttı. Onun Türkmen dediğinde Özbek salıp çıktı. Özbek sana rayet olup çıktı. Başka bilemek yani. Sana pereýin bunda. Yok sana bilmek gerek değil. Ben açıp boylanım. Inde boyla Türkmenistan'ın edyan zatları yanlış eken. Doğru değil mi? Yanlış. Evet. Restoran zatları. Evet. Doğru mu? Yanlışa yanlış diýmek dogry. O hakikaten. Yani aktivistlerin edyan hareketler doğru. Gepleri, alt bayan hareketler, onların aydıp duran gepleri doğru. Aha. Doğru mu? Evet. Doğru. %100 doğru yani. %100. Doğru. %100 diyen zat hiç yerde yok. %100 diyen zat hatta şu maşinin valları nemeler oluyor yani. Gilza neme. Şolam %100 olmuyor. Şolam nol neme nol bütün nol neme de yavru ya kişi şolam bolup bilýär aja. Garaz şu aktivistlerin gepi bilen hareket etse bolýar. Evet. Sen haýsy demesinde ılalaşmayan, misal üçün ılalaşmayan yerlerim var diýdin. Men maňa şo gyzykly. Men meselem men kem görleşdim aktivistler bilen. Dostlarım bilen görleşdim. Azam men Abdullah diýenim var. Onun epineden men diýip bilemok. Efiraçy. Ses gelen yok diye. Mümkün olsa sesin gataldyp bolmaýarmy? Senin vatandaşlar ýazyp otyr sesi çykan aktyp. Abdullah bilen men görleşdim. Abdullah'ın epineden diýip bilemok. Dostlarım epineden diýip bilemok. Meni bloklap goýdylar. Ses gelen yok anime dotan düşünem cevabı. Eşlerim ses Duran tek özüňiz tek. ses gelen aktyp. Nauşniň bolsa aýry şu nauşniňmi? Abdullah onu gitti. Gelýän sesini. Gelenak. Sesin ütkenek. Menem şu kulağımın emet bilen bu lakatırlar oňa tutýar. Şoň üçin men eşitip otyrum. Vatandaşlar eşitlenak. İyi geliyorum. Bir nastroyka zatlaryny gören. Şimdi gelýän sesin. Vatandaşlar gelen olsa yazın gelýär diýip. Mene uzaktan eşitdim. 10 metreden bir gürläp duran ýaly. Mene eşitdim. Yazın ses gelýär ýokmy? Senin gürläp dur. Ýok diýip Gelýän ýazýarlar. Hani ýene bir zat aýt. Intagan kulak demek. Ha, ýana indi gelýär. Indi gelýändir vatandaşlar. O ýan gaýdan aýt başlandy. Bolýar. Türkmen şu polojeniýadan. Bolýar. Men Abdullah'ın epineden kan görleşdim. Abdullah bilen görleşdim. Aleşir bilen görleşdim. Dogrymy ýalanmy? Olaň özüň aydan çykar efirden TikTok'ta meselem vatandaşlara. Şol aýdyp çykdan sen şo geping ýalňyş diýdin meselem. Şo geping näme manysy bar? Ýa diýipsiň. Ştaýda bar. Sen kimlerin efirine girdin diýip soramadym. Sen näme de men bilen ılalaşmaýan diýip men şunu ýalyrak sorap goýdum. Sen başga ýerlerde tutýarsyň. Sen aktivist misin? Men aktivistler diýdim. Sen o diýdin. Doğru. O aktivistmi? Abdullah. Inde bularym aktivist ha. O. Yani şunu ettim. Sen kimin efirine girdin diýip onu soramadım. Ýa gaýdanlarymdan näme bilen ılalaşmaýan diýdim. Sen näme ýedin, näme içdin, kimin efirine girdin, näme giyindin maňa gyzykly däl o zatlar. Bolýar sen aktivistler diýdim. Men aktivist hakynda gurlapdym. Ýekejem sesin bölmesin eşitip. Bolýar aýdan. Abdullah öň diýipdi. Suriýa hakynda ne diýdi? Jowlany gahrman diýdi, Jowlany diýdi. Nämese de diýdi, döwlet ýykyp ele nemetdi diýdi. Diktatory ýykdy diýip çykdy da. Men şunu aýdypdym. Abdullah dedim, sen dedim Suriýa hakynda dedim, şolara sen bilgin ýok, görülemedim Suriýa hakynda görüleme dedim. Ýok, öýleň diýdi. Endi seret, şo wagtda gahrman diýdi. Ýandaklaram o diýdi, Jowlany gahrman diýdi. Endi hazyr Suriýada näme bolupdy? Endi hazyr Jowlanyna garşy hereket etdi. Endi hazyr dogrymy? Ýalanmy kandy? Mes o bir. Endi Abdullah'ın aýdan gepleri bir tim bol, nolu deň bolup çykdy. Nol. Aleşirim awal gahrman diýip ikisinden aýdan gepler siyasi düşünjesi nolu deň bolup çykdy. Abdullah'ın Aleşirim. Sen var üçgen geopolitikaya. Bizler Türkmen sahatda gepleşek attık. Yok, arkayın oldu. Demedim. Men sizin gitmeden sizin gitmeden
Yakında böyle yakın Azat Huday berdi mi? Azat ne bileyim biri var, biri var. Adı Azat. Toşaltan Goltan ya onu. O da şunun yerinde değil. Azat Haybayev. Ova. Ben ona sonra verdim, yazdım aşağına yazdım. Azat dedim sen dedim dindar mı dedim. Azadam dedi yok dedim, ben dedi dinden kendi bilgim yok dedi. Olsun. Böyle dedim bu sırasın bir nämeden ahlaktan, edepten, terbiyeden, türkmençilikten bahsettu. Türkmen edebi, Türkmen ahlakından gurgurlattu. O dedim söylemedim aktörlerden barakan şu kadar ahlaktan, edepten gurgurlayan dip. Beğendim ben. Yazdım o şartta mağda dedim seni kollayan dedim. Şu yapın kollayan dedim. Aşağıdan yazdım onu. Okadan böyle tosoltaran okadı. Yani bu beğencim kendine gitmedi. 5 metre mi 10 metre mi sürdük beğencim. Film aktörlerde bir hakiki bir doğru aydana konu ahlaktan, edepten, terbiyeden aydana konu beğen tuttum. 10 metre yetmedi. Bir girdi. İslam dini hakkında soradı. Az adam dedi Siret dedi Müslüman devletlerin içinde dedi Müslüman dinine nemede karıştıran için dedi hazır devletler şoları alıp ottu. Müslüman devletler din bilen hareket etmeli değil dedi. Deyip gürletdi. Yani devlet dine bağlı olmalı değil dedi. Devlet dünyevi devlet olmalı dedi. Dini hiç kili nemede olmalı karıştırmalı değil dedi. Devlet dedi. Biz karak kessen hayış senden. Girdim ben. Bu Azad'ın Aydın gepi doğru düşünen adam. Doğru düşünen adam. Bizi Müslümanları elimiz ayağımızdan koyup urtup turan yalı ya da. Devlet özünün dininin koruması. Bizim elimiz ayağımızdan anlatan LGBT'ler, ateistler, Hristiyanlar bizi urtup turan yalı oluyor. O şunu istetti. O arka tarafında şolara düşünce var. Onun düşüncesi ne ola diyeyim. Deyip oyladım. Sebebi devlet meşit kurmasa, devlet imamlara destek vermese, medrese kurmasa. Ben senden hemen soradım. Ben yanı bir topar zat sanap çıktım. Şun aydan zatlarım bilen ılalaşmayan yerin var mı diyem de o var dedim. Var dedim. Aytani nemeden desem ben sana cevap verecek dedim de kimin efirine girdin o Libya'nı koldadı nemene. Siriyanı koldadı azat dini nemetti. Benim aydan sözlerimde yanlışı var olsa ılalaşmayan yerin var olsa sen şunu aytıysa dur cevap verecek dedim de getir nemeleri soktun orta indi şunu cevap verdim deyip özün kabul edeyim şu cevabımı. Ben şunu sorağına cevap verdim o deyip düşünüyorum ben. Atamrat, men senin efirine girende sen aktivistlere intek düşünüp bilen ok, men efirine girdim, prema doğru girdim. Sen efirine... Yok, ben dinlersin ben aydan zatlarımı. Ya kayıtala değilsen kayıtala vereyim ben sana. Bunun son hakkında hemen içtim ben. Aktivistler dedik, olan adamlar, bizi kemer bilen oklar, bir gün gelir bizim hak olduğumuzu düşünüp yeter diyeriniz deyip kullanını içtim ben. Onda Türkmenistan'a adam ekitilerini men bilmeyen zaten bu ben dine farkadı bilen deyip eşitmet kosan da farkadı ekitiler deyip aytman nerede? Hazır sen özün yalana çıkarıp dursun. Fark ettin mi sana? Farkadı ekitilerini havarma, başkasına havarma. Allah, şu nereden geldi eşitmet kosan? Ben eşitmet kosan. Meni eşitmet kosan farkadı ekidildi deyip nereden aytmalı sen onda? O farkadı ekitilerini bir yıldan geçti, ne için içtmeyin ben onu? Ben kaçan ekidildi deyip soram yok. Türkmenistan'da kemçiliği düzeltmeyin yerine kemçiliğin varlığını aytlayan adamlara kaçırıyorlar, alıp gidiyorlar, urgulara, basışlara sezavar et diyorlar dedim. Şu sözümden alaşın dem de yok alaşmayın dedim. Ben sivilış farkadı bilen dedim. Spesifik ayıp vereyim mi polunu diysem yok gerek değil dedin. Sebebi o spesifik aytılmağı senin alıp barayan taktikana kapma karşılıklı geliyor. Sebebi yüzüne patlayıp uruluyana bulan gidildi. Buna mal gittiler, ona mal gittiler deyip aydılmağın sen İslam yok. Yok gerek değil dedim. Böyle neyemedi neye giresen diysem kimin efirine girdin, kimi golda indisene. Suriye meselesinde neymemiş Abdullah Öcalan'ını uğratmış. Palavu loşka bilen yiyen mi, elinle yiyen mi? Palavu yiyen mi? Yok palavu yiyen de elde yiyen mi, loşka da yiyen mi? Ben sana temsil için veremem bu soruları. Temsil için soram yok. Palavu elinde yiyen mi, loşka da? İsten adam geldi, isten adam loşka diyor. Yok sen ehli yiyen. Bir ayıp zat değil o. İki taraftan yiyen. Diğerli loşka da yiyen. O diğerli sen loşka da yiyen. Men elde yiyen. Edilson gal Abdullah islese Jovlani'ni goldayı. İslese Başar Asad'ı goraya. Sen bu tayda Türkmenistan'ın hükümetine alıp barayan kemçilikli işlerine gönüktürler, başka uğra ütkötecek olup can ettin, oğlum sana başardan ak. Oğlum sana başardan ak. Mümkün başka yerlerde başartyandır. Yani ben başartmayın ona. Ben yol vermeyin. Sen alıp o Suriye çekecek oldun, o Azat Haytbayev'in efirinde o dini nemeden eğitirler. Türkmenistan'ın konstitusiyasında hatta dine zorluk yok. İslese adam daşa çok unut bilir. İslese ağaca çok unut bilir. İslese İslam dininde Müslüman olup bilir. İslese ateist olup bilir. Dine mecburluk yok. Azat din var da eğitti. Teman başka yerlerde soğuyacak olyanız. Men de geçmiyor o zat. Men de başarmayalım. Men tuttum mu? Men çok tutan demem. Aylak öğürüp, kayıt deyip öğürüp yine getireyim men şu tema. Benim yankı aydan sözlerini ılalaşmayan yerine ayt deyip yine bir gezek sorayın. Cevap verip bilmesen gün Dubai'ye gideyim. Dinleyin seni. Şimdi Atamrat, sen aktivistlerime kan girdin diyene, eter şolar yalı, gepe cevap vermez, sonra cevap verip bilmeni, yalanın onunla bakantap çıkarıp köver yalı. Senin şolar yalı çek ottun. Öngünen amaydın. Benim soruma cevap verdim. Sen yine bir gezek sorayın. Ben Abdullah'ını soktum, Azad'ı soktum, dini soktum, Siriyan'ı soktum. Yani benim soruma cevap olmadı o. Yekecim Atamrat. Dinleyin ayda. Aşağıdaki vatandaşlar hazır seyretin, beni gepime sorağına, benimle gürleştirmeyen, sonra cevap vermeyelim, beni başka ayıp tapıp beni çıkarıp köver yalı. Seyrettin hazır. Şimdi yekecim benim soruma sen cevap verme. Ben sorup veremiyorum yani. Niye? Bana sorup veremiyorum. Yekit Atamrat.
senlere inanmak Aynen. için, inanmak için aktivistlerin aydan geplerine %100 doğrumuş olan hareketinden şu aktivistlerin aydan çıkan gepi bilen inansa bolýarmy şu hareket etse bolýarmy diýsen o bolýar diýdim. O Doğru dedim. Şimdi O bolýar. sizin siyasi düşünceňiz, dünya bakışınız, edýän hareketiniz umuman size inanmak mümkün değil. sen inanma. Sen inanma. İnan deyip sana yalvarmayız. O kuvvetten etmeyiz. Sen inanma. Men inanmak Sen olsa. inanma. O senin şahsı demen. Saylawın. O Sana hiç kim mecbur edip bilmez. İnan. İnanmayanı- Yokman deyip. Şahsı saylawın. Yani sen esas getir. Esas getir. Ne için inanmalı? Sebebine. Ne için inanmalı? Ne diye baktın? O Giovanni misal getirdin. Dini koştun orada. O temanı alayıp gidecek olayım. Abdullah yok. Abdullah efire çıktı. Türkmenistan'ın Suriyalı bolmalı. Diktatörün yok etmez Suriyalı bolmalı Jowlanyny kahraman deyip çıktı. Men aytdym, Abdullah dedim, sen Suriyada bolan zat hakkında bilgin yok dedim. Men olsun tarixi Suriyada näme bolanyn aytdym. Abdullah Alişirem girdi. Alişir o Suriyalı bolmalı deyip çıktı. Endi Alişir hazır indi halk Suriya halkı yine Jowlanyňa karşı çıktı. Endi halk yine doğru edýärmi? Jowlanyňa karşı çıkıp soraw bersen Alişir. Indi menin koyan sorawma, menin sanap geçenlerim bilen ılalaşýanmy diýende, Ilki bilen bu senin beren jogabym deme gelýärmi şoňa? Bak gelýärmi? Atamrat. Şoň jogap diýip kabul etdiňmi? Ilki bilen sizler inanmaly dälmi? Sizin edýän hareketiniz inanmaly men? Sizler iletmek üçin inanmaly dälmi? Sizin demeňiz geplerim. Men ýöňde soraw berdim. Atamrat dedim. Rusça bilenmi? Rusça bilenmi? Rusça bilenmi? Bilen yok Rusça. Yok. Rusça bilsen ben sorardım senden у тебя голова или продолжение шеи. Senin kellämi ya boynun dowamy mı? İlk başta giremde aytdym. Atamrat dedim. Aktivistlerin hem ayt çıkan geplerinden neme alıp hareket etsiz bolýarmy diýsen o bolýar dedim. O bolýar diýýär. O men sana soraw koydum. Menin sananlarymdan ılalaşmayan yerin barmy diýende bar dedim. Men seni Giovanni'ni soram yok. Giovanni'ni soram yok. Siriya yerinde. Ben Türkmenistan temasında. Abdullah sana deşi değil mi? Abdullah sana deşi değil mi? Abdullah ateş değil mi? Abdullah benim egindeşim. Abdullah benim egindeşim. Seret. Senin adın näme diýende sen kursant diýip jogap berersin, dogry mu? Senin adın näme diýende Yelena ya Mariana diýersin. Dogry mu? Aktivist mi Dogry. Bu divar olsam, bu divar bilen senin ona trak ürleşen men. Gel sen çıkarmayın bir diyecek ki bu geçsin. Sen de otyra. Sen bilen Abdullah'ın aranızda diňe adınız degişik bar. Diňe bolany. Sen Atamrat o Menin- Abdullah. Menin koyan sorawma. Mıdır sanan zatları jogap diýip kabul etdiňmi? Şoňa beyniň çatýarmy? Sen aktivist mi? Aktivist men, barmy soram? Abdullah aktivist mi? Aktivist Abdullah'da barmy soram? Bolda ikinizden bir adam da şonda. Oldu. Benim sanap beren zatlarımın içinde ılalaşmayan yerin var mı diýende bar dedim. Sen şonu ayt diýen men sana. Men senden Giovanni'ni soram yok. Atamrat. Men sen aytdym. Men girende aytdym. Men girdim premier fire girdim. Sen sen eşden gepin näme? Ay bir gün diýdin awa bizi inanmaýanlar bugün kanlar diýene girdim men. Şoňa garşy girdim. Inanamak diýip. Şunuňmy? Ondan sen Şunuňmy? Yok. Şu gepimden girdim. Men başga gepin eşdem yok. Men şu gepin girdim. Şuna girdim. Sen atrum ekenin. Eşitmedik bolsam näme üçin eşitmedik bolsam, näme üçin menin şul sananlarymda ılalaşmayan yerin bar mı diýende götüňe geňeşip, ondan soň howa ılalaşmayan yerin bar diýip, ondan soň jogap berdi. Atamrat. Ilk sen ılalaşmak üçin sizi gowy tanamaly mı, tanamady mı? Menin sananlarymda gowy tanamaly. menin adamdan şu barada da ilk bilen aktivistler gowy tanamaly. Sen hareketine haýsy manyty näme diýip men tanamak barada gurrun giden yok. Meni sananlarımın içinde ılalaşmayan yerin bar mı diýip soranymda bar diýdin. Sen kollara inanman gerek. aktivistleri tanamaly hakkı yok mu? Один вопрос. Bilgi almalı mı, almalı değil mi? Sen kelläň iş var mı kursan? Yok. Yani Hiç var. aktivist halk Benim sorawma jogap berdingmi sen? Atamrat halk aktivistlerin kimdigini, niýedendigini, näme edýändigini, näme işlep ýörendigini hakynda bilgi almalı mı, almalı değil mi? Sen de otur. Şulara cevap ver dostum. Alişir, Senet sana soraw berjek da. Senin Jowlanyny kahraman diýipdiň, Suriýaly bolmaly diýipdiň. Dalba yok sen benim Jolani. Ben de tanımadım bu Jolani. Sen özüň aýtdyň Alişir, Abdullah ekiňiz. Nihуя. Boyna Yolun açık olsun Dubai'ye taraf. Seyredin. Türkmenistan'ın kemçiliklerini aydıp sanap, Türkmenistan'ın kemçiligini dile getiren adamları avlayalar, alkitgeller diýende bul gelýärden şu temany alyp başga ýere çeksem ene Abdullah Bey diýdi, Azat Taýpaýew din hakda gürrüň etdi, Jowlany hakda. Şoňa biz kızmaly kellämiz, onu girmeli, güniz boş, şonu absurdat etmeli. Türkmenistan temasy, Türkmenistan'ın diktator hökümeti kırada galyp gitmeli. Maksadyňyz şomy? Başarmarsınız. Men Kepi Görke sağı bilen uğradı utlu atar. Düşündün mü? Kepi Görke sağı bilen uğrayıp. Всё. Bunların niyeti şu.
bir gezek soradım, sorağı koydum. Menin şu sorağıma cevap berdi. Yana şu jowlany yana vursa. O men sana şu sorağı koydum. Şu sorağa eminde cevap berdim. Midir. O adam kursant diye, kursant öz vaktinde bir begendik da bizim Türkmençede begendik diye manini veriyor. Atan ya enen begenip, yine oğlum boldu deyip begenip o at koyup durlar sana kursant olduk deyip. Adamın nasiplerle gelin töleme. Böyle vatandaşlar böyle aramızda şunu yalı nemeler. Gepe düşünmeyen tugadımlar. Onun için demede oturmam kıynansak da. Eğer gep düşünür yalı olsa ben düşündürerdim. Gep düşündürmek okuyup şu kondensatör mi diyot mu koyan. Koyan prosto adam neme diyeyim bir ovuş diyorlar ben kemsitmeyin. Foraz ayında sövülmeyin. O bir ovuş diyorlar son yalı ovuş. Şonça düşündür oturuyor sonda da şu dirap dur. O ben sen tanımalı değil mi diye. Tanı beni tanı. Gerek mi ben pasportumu koyup gezeyim. Gerek mi ben numarımı vereyim. Mesele de tanı beni. Ben sen tanımalı değil mi? Abdullah Efir değil dedi böyle dedi. Menin sana geçenlerimin içinde ılalışmayan yerin var mı diyende güttüne gingeşip ondan sonra hova bar diyeyim hele. Bar diyeninden sonra tırıklamalı değil mi? Ben tırıklatmayan. Ondan sonra durmalı sözün izinde. Öyle de kıynansak da var şun yal tugadımlar şun yallar işleşmeli olyes ki vakt. O kellerini bozmalı olyes. O vatandaşlar, efire gelen vatandaşlar söz alacağınız var mı? Alişer, user. İşte ben dostum. Ha, beyler, sağ olun, kolay gelsin. Eyvallah. Yankı ne der? Ana men bilen gepleşip bilmedi efirden çıkarıp attı. Ay buların gayratı yok deyip. Benim bir sorağıma ben 7 gezip cevap karıştım. 7 gezip cevap karıştım. Ilaşmayan yerin olsa ayt deyip. Bu geliyeden Abdullah'ın efirini sokuyor. Alişer'in efirini sokuyor. Ay böyle de. Çıkardın ha bu gezip efirden çıkaran olsa indi gezip bu kadar çıkar yani. Senin yerim oynama mergen Dubai'ye gittin senin hazır. O vatandaşlar yankı. Hele yekenine atamrat. Ay bir doğanın var olsa biz doğanın uğrat. Sondan sonra ben heleyimi erkek mi? Anı onda göz yettirirsin. Beni gepletmem. Ben geplesem vatayla gepleyin. Şunyalı, böyle, yankı aytışmayalı. Net человека, нет проблемы. Смерть решает все. Bu Stalin statası. Aslında Stalin ağzı bilen aytmadık. Şu barada hudojstvenlik kitap yazanlarında Stalin obrazına göre şu bir gazaplı diktatör, gözü kanlı, rehimsiz adam olan için şu obrazında, şu yazılayan falan duşuşta falan nemede şu aytı şu sözü deyip aslında aytmadık eken. Şimdi tarih maglumatlara göre. Yani şu statada belirlenilen tekst net человека, нет проблемы. Смерть решает все. 21. asırda Türkmenistan hükümeti şu yolu gençliğin ulanıp oturuyor. Ben yani atlarını sanıp geçtim. O Türkmenistan'a alınık edildi. Öyle değerlik belli der. O nem için sebebi şu adamlar Türkmenistan hükümetinin kemçiliğini ayıp bildi. Kemçilik düzeltmeni derek yankı metodu kullanılıyor. Adam yok olsa o значит problema da yok. O azalan problemaları düzeltmek için onun için ılgamak, o azap görmek kokman. Şu adam yitirip koyuyor. Oldu çözüldü. İnansak da şunyalı yurdumuz var. Şu zatlar yalan mı diysem yankı yalan geleden yalan diye. Ayda yalan mı diysem o Jowlany bilemem. O odaşı mı ya geziyeni mi ya başka bir zatı mı? Gelip Jowlany'dan tutuyor. Böyle de. Ondan başka vatandaşlar aeroportta bolan случайлар gatken soňky döwürler neme geliyor? Habar geliyor aeroporta eden ettirip neme aeroport bir şahsi hususi bir zdaniýa hususi edara öwrüldimi? Ýanynda gowurdak barmy? Ýani gowurulan et barmy? Bar. O taýa bar. Bar tölemelisin töle. Bar ya tölemelisin töle hasaplaş geçildi diýip içgili çek kwitansiýa ýani türkçe awaýdan fiş berilmeýär. Yani hususi edara var. Hatta şu hususi edaralarda da daşar yurtta görüyorsunuz magazin marketlere girip süvda etseniz süvda ettin deyip eline neme verilendir, çek verilendir. Hatta hususi edarada. Aşgabat'ın aeroportunda yok. Ondan başka. Sen böyle daşarı yurttan azık önümünü yurda girip oturan olsan ay bu azık önümünün hili bilen biz tanış değil. Ol zehirli olup bilir, dürlü adama ziyanlı olan düzümünde maddalar vardır deyip girizmeyes deyse ona he diyeyin. Ay böyle diyeyin. Emma yurttan alınıp çıkarılıp oturulan azık önümüne kimin neme takılı olmadı şu tayda. Vakt şu kovurulan eti şu oğurlamadı mı oğurlamadı. Öğünde pişirdi mi pişirdi. Daşarı yurtta alıp çıkıp o özü iyi mi o özü iyi. Onu neme hükümet predirat etti. Sebep birce cevap. Aç. Gözü aç. Nem çetmeli? O halkı ezmeli, kazanmalı. Halka mecbur yağdayda galiyem bir daşarı yurtta o Türkmenistan'dan getirdim deyip önünden çıkacak Doğan kardeşime nakarzat pişirip verelim deyip şu niyetle alıp var ya bir alıp gideyim şunu deyip niyet etti mi? Momentten feydalanıyorlar da bunun töle olmasa geçiren. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bolanak diyen kanunu görkez haysı kanunda haysı maddede haysı nemede et önümlerinde aşağı alıp çıkmak kadar diye kanunu görkez değil. Görkez bilmezler. Bolanak. Bizde dilden ütüye. Dilden ütüye. Ona ne ahliyagdayda geldik vatandaşlar. Ay borla. O sesini çıkarma. Ay borla. Koşulma. Ay borla. Ölü verdiğin ondan sonra parakat yaşar yenene mi? Oy koşulma. O sesini çıkarma. Şey deyip şu yağdaya geldik vatandaşlar. O şunda benim günahım var. Ecemin kakamın günahı var. Komşu kolumlarının günahı var. Bari günah karşında. Ha böyle ayda verdim leyin. Näme karşı men diýen zatlama diýdiň aýaňa? Men aýdan zatlama karşı diýdiň aýaňky gelenine. Menim şu bir karşylygym aýtmana geldim aýtana. Bir edýän hereketim. Murat eşekden at ýasajak bolýan şonuňa garşy mene. Meselem. Meselem eşekden at ýasajak bolýandy. Onu eşitdik. Meselem nähliýagdaýda. Yankıyal bir daha da düşünmeyeni bir daha düşündürecek olan meselem şol.
Yok, indi şunu düşündürmän goýbersak, ene bular mening soragyma jogap berip bilmedi. Men şoň 7 gezek mümkinçilik öğretdim. 7 gezek. Mening soragyma jogap berdi. Bu jowlany nämen sok ya da o 7 gezek mümkinçilik berdim. Şondan soň çıkandan soň ýaňy ýazyp otyr. Men soragyma jogap berip bilmedi diye. Şoň geldi. Gynansak da şu bir halk görsün. Halk görsün şu şuňaly tup oylar. Hökümeti goldaýandygyny. Hökümetde ýokmy bir kellele bir özüni güwni ýetýän ilmli, bilimli adam. O efir açanlar. Näme dawaňyz bar? Näme ılalaşmaýaňyz diýip udustwreniýasyny görkäs men şuňaly ministrlikden, şuňaly edaradan, şuňaly demeden. O näme soragyňyz bar? Näme ılalaşmaýaňyz? Näme dawaňyz bar diýip geler ýaly ýokmy içinde? Şuňaly näme çala çaykalanlary goýýarlar. O bir salançakdan ýyklanmak sögülmäýin men. Şuňaly goýýarlar bar. Temasyny ütgöt. Temasyny al, başga ugurlara çekjek bol. O çekip bilsen berekelli. Men ýol bermeýän ona. Men gaýtaryp ýene gaýt diýip ýene getirýän men şu temanyň üstüne. Mümkin kemsitliginde başka efirlerde başarýandyr. Başka efirlerde. Ýöne men şu bir temany tutdum. Men ýene dolandyryp getirýän şoňa. O pikretde häzir girip gitýäs. Din temasyny, o Siriýa temasyny, ondan soň belki Akýanyň aňyr ýüzüne o Amerika geçersat diýip pikredendir. Ýok. Mende geçmez. Men tutdum şu anyk nämesin almasam goýýar men. 7 gezek nämetdim. 7 gezekde göwüne laýyk jogap berip bilmedim diýmek men boşuna wagtymy ýitirdigim bolýar. Boşuna wagtymy ýitirdigim bolýar. Peýda ýok. Oňa aýtdyň näme aýtmadyň näme. Näçe gezek aýtdy? Ýene gelip o jowlany diýip aýtdy. Ol onu aýtdy. Meniň sananlarymdan ılalaşmaýan ýerim barmy diýende bar diýdi. Götüne geňeş bar diýdi. O dinle. Eşdiýän brato. O Men özüm bilen teredeňde häzirem wagt ýitireňde boş bolsun. Men pikirimde teredeňde. Bilen näme? mümkin. O hakyň var şoňa alyp kiretmeli. Aýt sebäbini näme üçin? Sebäp korkýan adamdan gahrman ýatajak bolýan. Bilen korkýan adamdan gahrman ýatajak bolýan sen. Düşündüm. Men jogap berän aýta ber aýtjaň var bolsa. Türkmenistanyň içinde bir gorky otyr. Daşyna çykyp gorkuda ýaşap ýatyr. Daşyna çykan zaman gorkuda ýaşap ýatyr. Bilen Şu içine getiren. Bunun men diýjek bolanym, men diýjek bolan zadym. Şeyde real tarapdan seyredeňde kan efirine gelýärler, 3 ýalar bir topar adam gelýär. Sen käýeldin, Alişirin kawarýarlar, Abdullah kawarýarlar. Otyr. Sen ýanynda otyr. Gorku otyr. Sana ýan o kemçilik, bu kemçilik beýde ol bul o çykardymy? Çykardylar ol. Tanqid çykardylar. Boldu. Eger jemlän bolsaň, biraz piska demedeli, men şu aýdan zatlaryny öz düşünjäm. Boldu Cem dostum. Soňky 2-3 güniň içinde ene şu halk gorkup, häzirem wagtyň ýetip oturýarsyň halk içinde de daşynda da gorkup otyr. Belli bir derejede sen dogry aýtdың. Ýöne. Senet halk gorkak diýsek, o dogrudan biz gorkak ekenik diýip näme etmek mümkin. 105 adam seyrede oturdy. Men geçen gezem şu primeri getirdim. Şu 105 adam svitoyna sögüp otursam içinde şu 103 oldu häzir. Şu adamlar minutочку. Подождите, сейчас я дам вам слово, извините. Minutочку. Senet şu 100 adamın içinde şuların svitoyna yetsin, şuların içinde men damalym çaljagam bardyr. Demek halk korkak der. Ondan başka. Senet. Mikrofon закройте, пожалуйста, дядя Надир. Очень прошу. Ondan başka. Senet. Dünyanın hiçbir devletinde, hiçbir yurdunda ne sirk bolýar. Sirkde ne hayvanların şahsı hasaplanyan yol var. Hayvanların şahsı. Karol Zverey. Şonu o halkadan göktürýärler, pırmandyrýarlar, odun üstünden göktürýärler. Şol paçinýatsiýa etýär. Şu adama, dresировщига paçinýatsiýa etýär. Ýöne dünyanın hiçbir yerinde möjeklerim sirki yoktur. Yok hiçbir yerde. Eğer Türkmen halkının kanında tariha seyretsek, Türkmen halkının kanında edermenlik bar olsa, erkinliğe ımtılma bar olsa, gelip sen wagtyny ýitirýän diýme, men ýalňyş diýip düşünýän. O ýer şahsiýetde ýetip kemsitmek zat niýetim ýok. Kanda barmy? Kan gen ýani atrajasiýa etdi. Bugün bolmasa ertir bolsa büýrüm bolar, öňü soň. Şu näme üçin möjege sirkde näme etmeýler? Çıkış ettirmeýler, ýani şu pırlandyrmaýlar, böktürmeýler, oýnatmaýlar. Sebäbi instinkt, srabatowanie instinkta diýen näme bar? Refleks bar. Şol любой bir sekundda näme beripli. Gawur diýeniň bokurdagyndan ýapyşmak mümkin diýen gorku bar. Möjeg şonuň üçin näme etmeýler? Dresировать etmeýler sirk üçin. Kanynda bar. Edil şoňa Türkmen halkynyň kanynda bolsa, bugün olmasa erti bar bir erkinlik üçin, gowy ýaşaýyş üçin, geljekki nesil üçin ayaga kalkjany. Meniň anamym bar. Kimiň anam bolmasa da meniň anamym bar. Şonuň üçin men wagtymy boş ýitirýän diýip men kabul edemek. Isla ılalaşma. Indi sözü Nadir aga geçirelim. Можете говорить? Здравствуйте. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Eşdiýärmi? Hava eşdili. Eşdiýärmi goýuşlar? Men o hansy ki efeler çıkıp aktivistleri yamanlaja bolup ýa bir zat etne rahatsızlyk bildirjek bolanlaryň karşı bir söz açjak da. Слушай. Dinleýäs. Da bu insanlara hormat edilmedik bolsa, insanlar hukuklaryny gorap bilmejek bolsa, insanlar azat erkin söz diýip bilmejek bolsa, o yurda asuda diýip bolarmy? Men o adamlardan sorýan şunu.
Biz asuda yurtda yaşayas diyenlere soruyorum. 1200, 1300, 1200, 1500 manat aylık bile veya da en patologi 15-20 min aylıkla 6-7 çağa saxlab bolýarmy? Biz en erbezadı men özüm 2005-2006 yıllarda iş edip çağlarımı eklecek oldum. Ama o firmanın hansı ki bizim arkadanımıza arkalanıp Ukrayna devletinin Intermontaj şirketinin rehberi Petro Vladimir Vladimirovich halkın adamları, Türkmenistan rayatının adaletli, doğru dürüst iş eden adamı yamanlayıp pulunu elinden alıp en sonunda da onu bunu satın alıp en sonunda da adıl kaziyetlik olmadık 3 sözgü çıkarıp 3 kez kitabı çıkarıp öz rayatını ilin ayağını verip onun maşkalası az mı, belgisi var mı? Bu iş etti mi? O iş etmedi. Hiç kimi maraklandıran, kızıklandıran yok. Adam karza girdi mi şu iş etti. Belgeye battı mı bu iş etti. Ne için bizim rayatımız pulunu alıp bilmesin? Men Türkmen deyip, men bu adamın arkasında durup bilecek deyip bir Türkmen kalmadı indi. Hakkın, adaletin arkasında durup bilecek bir normal adam şu 18 yılda 19 ben görmedim. Kime ben yüzlemedim kömek etmek için. Hamsi önden para ver, önden para ver dediler bana. Benim param olsaydı ben senin önünden para vermezdim. Giderdim başka yerde taşıyıp oturardım. Hem de şu firmanın iyisini çarptırardım orada da onun boğazından kısıp bulmalardım bunu. Ama ben bu halka, bu devlete inanarak 19 yılda dalışkar ediyorlar bile. 19 yılda. O şu firma benim üstüme töhmet attı. Hakimliğe ardı verdi. Benim yerine getiren işimi hili pes deyip. Değil mi? Ben sonra komisyete dörttürdüm prezidente yazıp. Hakimliğe yazdım etmedi. En sonunda prezidente yazıp indiki arkadağımıza Kurbanqulu Melikulu'ya prezident dövründe. 2013 yılda, 2012 yılda. Obyekti barlattırdım. Bir tobar kemçiliklerini yüzde çıkardım. Benim yerine getiren işimi hili kovduğunu, onlarınki işi Türkmenistan'ın standartına layık gelmedikini yüzde çıkarttım. Hem o barada bir çare, doğrudur çare görülmedi. Hem beni tanır arkası değilmedi. Ağamcan, spasiba. Sen korkman, prezidenti yazıp komisyete dörttürdün, obyekti barlattırdın. Sen temiz çıktın erkek yalı. Diden şu erkekliğin için, bu devleti, bu halkı sığladığın için sen bu işi kova ettin. Eğer sen bu devleti sığlamazsın, bu halkı sığlamazsın, senin yerine getiren işin bularkinden kem olmalıydı. Ama seninki bularkinden kat kova çıktı. Ve şuna göre de adaletli olduğun için, işgallerinin malını satıp işgallerinin pulunu veren için, yerine getiren işlerin hile kova çıkan için, senin kömek edecek, senin pulunu alıp verecek, sana getiren ziyanı alıp verecek, gözüne basıp firmanın alıp verecek sen pulunu ağamcan demediler hiç kim. 2010 yılın sentyabrın 13'ünde Rişiye'nin çıktı suud. Onlar onu görmedik adam kalmadı. 3 ay suud gitti. Ahir ettiler, benim hak isterlerimi kınaklandırıp kaldırdılar. Kime çıktılar? Kime pul verildi? Hemin o adam özü beni değil olup başına gelen belanı ait verdi. Değil mi? Sıra yüreğimde Allah diye ana seyret. Sen tek değilsen. Şunları haramzadalar cezasını alandır. Ana özü değil olup sana aitti. Başına gelen beladan. Karan, Ukrayna firmada işletiyoruz, doğru mu? Ukrayna firma Intermontaj firması. Haysi neydi o kartlık tarafta mı? Zaten Şoruk Karadamak'ta, zaten Şoruk Karadamak'ta da ne bileyim o Talkuşka var ya Talkuşka. Talkuşkan'ı bilen mi Talkuşkan'ı? Altınası Bazar. Yok, hem vilayette de Talkuşka var. Aşkabat'ın Talkuşkası. Yok Aşkabat yerinde. Hayır, Aşkabat'ta beletliğim yok. O vaydı benim. Edir şu törüklerde kuruldu. Kanalizasyon açısını sarıcayla. Ben her türlü reşene de takazat ettim. Haklılığımı. Burada topar dokumentler verdim. Takazat ettim. Aklıkını, rabodu, katlar, hatta hamısı. Şunu seyretmem, benim hak isteyen ardımı esassızlığı sebeple kanatlandırma kaldırıldı. Şimdi kıska çaydan da Türkmenistan'da neme yok. Hak hukukunu korap, öz hakkını talep edip neme yok. Var o kim ki prezidenti alkışlayanlar var ya. Prezidenti o tarifleyenler. Var yıl komentar yazıp çıkan. Ne sebepten alkış okunmalı şuna? Bir adamlara hürmet, alabaylara hürmet edilir. İtlere, alabaylara, atlara hürmet edilir. Ama o hürmetten rayetlara edilen o. Ben prezidentten ya artımaca soram o. Ben öz işleyen zahmet hakkımı, o işe koyan pulumu sorayan. O da pribul değil, kazancım değil. Öz pulum, o işe yatıran pulum. Şunu bile alıp bilen o. Düşündüm Nadir abi, köp minnetler. Neyse diyeyim sana, şu birinci söz git kanattan bir kaldırdı. Aşkabat şehri şu kaziyet kale gücünde kaldırdı. En son 10 ay sonra Türkmenistan yukarı kaziyetinin meclisin üstüne meclise vardı. Meclisten zannettiler şu adamı program et prezident. Özün düşündür şu adama deyiptir. Ya da biz bu adamı kabul etmekte. Çünkü ben haklı da. Ben haklı olmasam meclis öz deyiplerdi. Ağam sen haksız, takışta beri gelme. İntikak gelecek, seni başka çocuklar görürsün. Ama yok ben haklı olduğum için yukarı kaziyet can edildi. Ben bardım, programına girdim. Bar aytacak sözümü açtım. Çıktım. Söküldü şu çözgü. Söküldü ha o. Şu çözgü söktüler. Edil. Bu közme ver ya yukarı kaziyet sökende. Nadirov'un hak islaş ardına koşan dokumentleri şu hak islaş arzasının esaslılığını taslakıcı koysan öyle de hak islaş arzasının esaslılığını ve kanunluğunu taslakıcı koysanız ver ya. Ne için? Çünkü yes akt vupını rabota, avion belli, yerine yetiren işlerin möcberi belli, tölemeli pulun möcberi belli. Doğru değil mi? Onda ne için kaziyet şu dokumentten üst vermem tip konuşkanlığı biriktir. Ondan sonra geldi terzen sup oldu. Bu gazetede terzen ekspertiz edildi.
Böyle realni, gramatını çözgü çıkarıldı, kanaklandırıldı men hak istersen. Düzdür. Yarı summa kanaklandırıldı. Noyonu kanaklandırıldı. Men o summa son dalaşkar olup bilerdim, problem değil. Belki summa adını men dalaşkar edip bilerdim. Nadir abi. Bu gece ne oldu? Kıskarak Bu gece ne Mehmet Ali. oldu? Ha, oldu. Ne kısaca. Bu gece hemçinin onlar şikayet yazıyor şehre. Şehre seyretme, özü seyretme belli de 28 noyabr seyredecek deyip belli de. Ondan sonra ne hemçin fikrini değişip götürüp akala vurdu ya. Akalan bunu söküyor, şu çözgüdü, kanunsuz söküyor. Değil mi? Hiçbir esas onu söker. Türkmen'den yukarı karşı vış suda görkezmene karşı çıkıp söker değil mi? Esaslandırmadan. Yine onu seyretme, sökülmez, seyretme, tezden su olmalı da. Bu gece su bulanda kanaklandırmalı hak isterse azam. Bunlar hak isterse kanaklandırıp iyizi itirmek için onların adalatsızlığını, keskin arbitraj suda değiştirip arbitraj orada ya. Yine şehir şu bir kanun, keskin damanı kanun diye kasar bir gücünde takılıyor şu keskin damanı. Yine yukarı kayda sökeceksin şunu biliyor musun? Yine tezden suda geliyor, kaytadan suda geliyor. Yine su çözgü çıkarıp hak isteyiş arzanın esassızlığı sebebi yine kanaklandırıp kaldırıyor. Hiçbir esas olmadan. Yine Türkmenistan yukarı kaziyetinin kaziyet kalakasının keskin manası görkezmeleri nol ediyorlar biliyor musun? Birinci instansiya sudu özünü yukarı kaziyetten yukarı tutuyor biliyor musun? Adalatsızlığa seyret. Gördüğü de var. Bunların oyunu seyret. Türkmenistan'da boyunca zaten size beş kaça bir sorum var mümkün olsa. Şu bizlerin efirlerde alıp barayan işlerimiz, yayındaşlarımız efir açedinge mendel. Şu Türkmenistan hükümetinin şunu eden ettilikleri, kemçilikleri aytmağımızı siz doğru deyip düşünüyorsunuz mu? Ya bu işler yok yanlış deyip hesaplayanız mı? O arada otu doğru düşünen. Ama bir zat kayışım var hamsından. Sövgünç etmen. Sövgünç etmen. Gayret edin. Sövgünç bolanlar. Biz Müslümanlar sövgünç gelişmiyor. Kavak adam imotsa aldırıyor özünü. Biliyorum. Gayret edin. Şu için biraz benim düşünüyorum. Benim kavak alındı. Benim sonra efirde diyemem. Yüzünde durup kaharıyıp söylüyen kavak. Sıra tövbe edin. Allah'ım başlar. Pastarayım sen. Demet çapalar. Efire gelen için çok minnet. Kahar adamı da diyor. Başarın toku sonuç etmen. Çünkü çağı da serdiye, ayal maşkala serdiye. İkinci dönem ne mi olmasa da, ne adalatsız adamlar bolsa da, onlar bizim Türkmenimiz, bizim Müslümanımız, ne mi olmasa da. Şunun için hürmet etmeliyik. Sözümüzü demeliyik, fikrimizi demeliyik, narazılığı bildirmeliyik, hak talep etmeliyik. Gerek olsa inamsızlık bildirmeliyik. Ama sonuç etmeyelim, gayret edin. Öyle. Söz veriyorsun. Benim sizin isteğiniz bir zat bilen. Sizin hemen bizim halk olarak gözüne kalkıyor. Kendi beri gözüne. Benim elimde ne adam var. Cayından boldular. Ne mi çözgüt var, materyal var. Kendi materyal topladım buralarına. Hamsi yalvarıp yatıyor. Yaz prezidente, yaz arkadağa hiçbir fayda yok. Ne için prezidentimiz şu zatları göz yumuyor. Eğer prezident istese adaleti üstün etmek için özü elektronu post açardı. Elektronu post. Halka derdi. Var instansiyaları keçin. Ondan sonra benim elektron posttan razı olsun elektron postuma açın dokumentler yazın arzanı. Ben özüm bir şey seyredecektim. İyi bol ya. Azıcık halkımız var ya şunda. Bizim için bizim isteğimiz prezidentimizden adalet olsun. Adalet olsun. Adalet etsin. Biz de halk onun arkasında durak. Biz onu kollayak. O halkı kolladığı için, halkı sırladığı için biz de onun arkasında durak. Eğer adalet olmasa, halkın hukukları korunmasa biz kimin arkasında durmalıyız? Hiç kimin. Özünün arkasında durma, adalet talep etmeliyiz. Doğruyken esas istek her bir sizlerden çıkış edenleri hamısı isteği hakikati prezidente çatırmak ve ondan adalet talep etmek. Doğruya doğru değil mi? Doğru. Efire gelen ben inanmıyorum ki Serdar Kurbanguliç her diyen aktivistinin sözünü barlap, hakikati tabi güzel çıkar, özlem televizyon çıkarmasın. Ana plan adam üstüne şu iş açıldı deyse biz onu koldamaz mı? Koldardık. Hamız koldu, hamız spasiba derdi. Her gün namazında dua okardım. İşine gelmiyor o zatlar. Aysa, o erbe zatı şu. Erbe zatı şu. Öyle Nadir abi köp sağ olun. Aydanlarınıza düşündük. Hakikaten Türkmenistan'da adalet yok. Hormatlı vatandaşlar yankı Kursant yeni bir gezek efire zapros uğrattı. Sizin fikriniz ne? Alıp yine şu bilen 6-5 sanaşıp oturmalı mı? Vakit yetirip ya hükman değil mi? Yazın eğer aldıysanız ne diyen. Alyas şu bilen diskusyamız devam edeceğiz. Alma. Birinci neme alma diye yazdı gerekliydi. Yani zapros uğradan faktorunu alma. Onu öyle düşünmedik. O düşüncesi pes adamlarını burada bakıştırma gerek değil. Hansı ki elinde takık malumat olan olsa, elinde takık dokumenti olsa çıkıp şehre çıkacaksın. Eğer kim de hakikati bilmek istese, ben orada size yazdım. Türkmenistan yukarı kaziyet önüne gitsin. Saat 10'dan saat 1'e otay dursun. O da otayda kimler ne yığılap gelendiğini otayda görüp oluyor. Başka içeri gerekler gitmek. Hangi problemler halk otay gelendiğini görüp durur. Köpçülük almadıydı. 2013 yıldan beri katlanıp bir şutaya. 2013 yıldan şu güne katlanıp bir şutaya. Her günde, her hafta. Kim ki birinin zaten 50 kesik biri 5-3 manatdan kanaklandırıp yoranlar devlet kovu der, yurtunu kovu bilmiyorsun. Yurtta problemler aradan kaldırılanda o şu yurt kovular. Halk dinlenilende. Hakikaten. Halk dinlenilende o yurt kovular. Bir vuruş yok, zat yok demekte. Vuruştan beter benim yadayım. Vuruştan beter. 18 yıl ben bağır pulumu yatırdım otaya. Karza girdim. 18 yıl yine Allah beni sevdiği için ben Allah'ın gücüne çağrılamış bugün eklep yok. Allah beni sevdiği için, Allah'ın varlığı için, Allah'ın kömeğine ben eklep yok çağrılamam. Ne için ben adamları bir gün verip bilmem. Firma şu an iş aldı, işler yatıyor. Pulları var, devlet ona pul yatıyor. Ne için ben köşemeliyim? Ya gidin ben firmada atışmalı mı? Dine sizler başka da mümler çeberdi. Benim elbikam var materyal. Caylarını itiram var. Ben yazyan, prezidente yazdım. Prokurator cevap verdi, çağrılmadı demedi. Adam bu ne mi söylüyorum? Ne sen drone bilen arkada arıza şikayet getirecek. Drone bilen getirecek dedim arkadaşlar. Arıza yazacak değil dedim onun sonra. Drone bilen işte eline koşturacak dedim şunu arıza şikayetimi. Gerek olsa interview alacak şey orada şundan. Ne için bu problem şeyler? Ne için serden o?
Şeyler mi arkadaşlık ediliyor? Benim arkadaşım barda, kahraman prezidentin bardağında benim köşem yaşıyor. Kıynansak da iş yüzünde, şunun yalı iş yüzünde. Halkı alada etme uğruna, halkı ezme uğruna çıkıyor. En erbezadı şu. En erbezadı. Nadir ağa, ben sizi efirden çıkarayım, onda geleniniz için Olur. çok sağ olun. Hakikatler Olur, aytın sağ ol. Nadir ağa. Özünüz çıkıyorsunuz mu ya? Çıkar, ne deyin mi? Çıkarıp. Kurumdaşlığımız devam edelim. O vatandaşlar, görüşünüz yalı neçe yılın doğamında da yazıp diye hiç yıl bir hak hukumu kazanıp bilmedim. Yerde öyle, bu elbette Türkmenistan'da öyle. Hani Türkmenistan'da kemçilik yok, kanun işliyor, adalet var deyip coşuyanlar. Yine ben şol Nadir ağa diyen adam tanımayla bilmeyene. Geldi, ayda otur sözünü bölmene de çekinen içi adamın dertten doğulan. Yarıldı diyenler aydır şol, yarıldı diyen funksiyon oldu. Ayda otur derdine. Şunyal yağdaylar öyle Türkmenistan'da. Hiç yılı yağdayda o hakkını kazanıp bilmeyen Türkmenistan'da deyip. O aktivistler yanlış yolda bolyan olsa, çepekçiler size değişir. Aktivistler yanlış yolda bolyan olsa. Bu yönököy, adatı rayatlar, adatı Türkmenistan halkı. Bu zatlar gelip aytıp oturan adamlar mı yanlış yolda mı? O coşyadınız ha, bu aktivistler o pul töleniyor, bunlara o pul için demedi. O Yankı Nadir ağa ve Beyleki Şonyalı yüzlerce, münlerce vatandaşlar. Onlara gelip onda pulunu töle şu zatlara ait diyor mu? Pulunu alıp ait diyor mu şu zatlara? O gelirler o alaşmaya yenine mi? Ataş çepekçiler desen Murat, məni zadеваешь, Murat. Kurbanası olsa, это последний... Mergen yazıp elin yadatma, gel efira kal, gel. Gel gürleşelim, gel, gayratın var olsa, gel. Uğrat zapros. Gel gürleşelim, mesele de. Sen beni yalanda tutacak ol. Mesela çın zatlar görkeseyin, gel. Gayratın var olsa, yüzüne maç gel. Gayrat yetmezler mi? Ya böyle. O vatandaşlar göründaşlığımızı devam ettiyiz. O düğünüm efirde bellak geçtim bugün, yine o bellak geçecek. Vatandaşlar Türkmenistan'ın geleceği. Seyredin, adamda adaptasiya diyen funksiya sırabatı etti de, refleks, adaptivitsiya etmek. O çağı doğruluyor, o ayak çıkarıyor, o bir anı düşüncesi üst başlıyor. Daş tüverege, daşka sırada, daşka kurşova seyret diye, o misal için Allah'da Türkmen televizyonunda dinle patkalimçilik, engilip salam vermeli, zat etmeli. Demek bizim göremeli yolumuz şun, dinle şeytsem, o günün görüp bilyen deyip, vatandaşlar, o geleceğe, ben korkulu yağdaydı gözüme getiriyen de, nesil yetişi o diyor. Dinle patkalimçilik edenin de gün var, o zapka versen gün var, ondan başka yağdayda meselen çözülmeye, o gün yok diyen, nemede, tempte, yaşlar yetiştiriliyor. Görürsünüz TikTok'larda o kim olur oynatıyor, neme koşulmuş diye. O sadıktaki çağaları, arkadağlı, serdarı, şohrat zat deyip o. Şu yaşta neyem? Propaganda demek diye. Adamzat tarihinde propagandanın atası Joseph Goebbels hesaplanıyor. Şu Türkmenistan'ın propagandasını gören olsa içkesel olup ölür şunu. Menden öne geçenen bariken oldu. Bu derecede o propaganda etmek, seyredin ha, Türkmenistan hükümeti. Daşta öğrenimize. Haysi yurtta var. Şu böyle prezident yurdun baş tutanı, litso gasudarstvo. Prezident kurlavatır şey edip yazıp durandırlar. Demek şu video kadrlardan analiz alsak Türkmenistan'ı tupoylar yönetiyor. Tupoylar. Yat geçlik yok. Dur ben yazıp almasam o kella bu toran memur belli havalayın deyip. Standart hemmesi yazıp durandır. Demek Türkmenistan tupoyların elinde. Türkmenistan yanlış olsa aydın yanlış oldu. Seyredin vatan programmasına. Yazıp durandırlar şeydi. O yerde o Gepla oturan gepe, şu yazı oturan haysam olsa bir ministerliktendir. Misal için içeri işler, taşar işler, nevit gaz, o su, energetika. Misal için bir ministra gepla oturma. O beyleki ministra o değişilter. Yani şunda da yazı otur. Senin özüne değişilip olmasa. Yazmam neme gerek? Senin özüne değişilsine belli get o derecede kellen skleroz olsa. Belli ol, boldu. Yok. Şu nemede oturmalı. Ondan başka bu beyleki yurtlar bir eyem neme ulgamlara geçikti, elektronik ulgamlara geçikti. Zapis u işi, neçem bir ustroystvolar var. Yani kıynansak da o birelinde ruçka, birelinde bloknot, o özem aya üstünde dur, şu yazıp belli oturandır. Demek tupoy adam bolsa, tupoy değil adam bolsa, kellesi o işleyen olsa, şu aydlı oturan zatları dinle, beyne sindirip biliye. Значит, beyne sindirmeyene, o pahirciklarda, indi pahircik değil mi öyle o kellesizlerde. O demek kelle yok. Bloknoda belli almalı. Şu zatları görüp, bizlerin yaşlarımız ama bu struktura şunyalı, biz şunyalı bolmalı diyen o panyatyada oluyor. Ertirki gün gelecek nesil nehli olacak vatandaşlar. Azıcık oylanıp görün, azıcık. Men 2020 yılda birinci yasak Zoom'a koşulanımda, o yüzüm maskalı, açkılı, o Zoom'a koşulanımda söz novatı yetende ben bir aydan sözüm var vatandaşlar. Entek o dövrler Urvangulu verdim komedik prezidente. Ben neme dedim. Bizler çağa vaxtları nemeler kenti, uruş veteranlar kenti. Bizler 7-10 yaş aralıkta. O dövrler yani bir 70-72 yaşındaki adamların uruş veteranı. Dinleyetik şolar, gurrun veri tay uruştan akopda yattık, ettik. Ben Stalingrad'da oldum, ben o Berlin aldım, ben yine nemettim. O gurrun veri dinleyiz, oturuyoruz. Ondan sonra uruş yılları, Khrushchev'un nemesi, o tüpil nemesi, Zastoy, Brejnev adip, Khrushchev dövrü beyledi, Brejnev dövrü beyledi son, Gorbachev'un perestroykası, ondan sonra Likiy 90, yani her bir dövrü, şu at verip gurrun veriler, bizim dinle oturuyoruz. Şu dövrde yaşayış nehili ekendi. Biz dinleyetik özümüzden ulları seyahat olan, şu dövrün canlı hayatı biz dinleyetik. Şimdi bizden sonki nesle,
Bizden soňky nesle. Siz nähili döwürde ýaşap geçdiňiz? Siziň döwrüňiz nähildi diýende, Хрущевский оттепель, Брежневский застой, Горбачев'un perestroykasy diýişýär biziň döwrümizde näme at bermeli? Korkaklar döwrü, epoka trusów. Korkes aýdyp bilmeýäs. Şu sesimizi çıkaryp bilmedik, şuňal bir döwürde ýaşadyk biz diýip men soňky nesle aýtmagy ananan men utanýan. Men şol döwrüň ýaşaýjysy boldum, menim şu döwürde ýaşap geçdim o. Menem bartym şolaryň içinde diýip men aýtmagy utanýan. O bütün bir halk bolup, bir hocalygyň ötdesinden gelip bilmeýän bolsak, senin edeniň ýalňyş o. Sen şunu ýalňyş etdiň. Dünýä standartynda, dünýä konwensiýalarynda şuňa sana hak berilmeýär. Sen prezident bolsaň halky alady etmek üçin wezipe geçdiň, halky ezmek üçin däl diýip aýdyp bilmeýän bolsak, diýmek biz korkaklar döwrüniň, korkaklar epokasynyň ýaşaýjylary. Biz şu döwrüň ýaşaýjylary. Men utanýan. Geljekki nesle, owa biz aýdyp bilmedik owa. Takdira ten berdik. Yani boyun olduk. Aymanlayımızdır deyip, o kanagat ettik deyip, gurrun vermene sorasalar. Siz ne kadar öyle yaşadınız o deyip, bundan bir 20-30 yıl sonra sorasalar. Ben utanarım. Yani siz utanmazsınız mı? Bütün bir halk olup, bütün Türkmen halkı olup, ötesinden gelip bilmediniz mi? Etenin yanlış o deyip, aydıp bilmediniz mi? Deyip sorasa gelecek neslimiz. Utanmazsınız mı vatandaşlar? Bir hilip olmaz mısınız? Çekinmez misiniz? Benim şu dövrde yaşadım o deyip. Tabii bir zaprası oradan. Ama şu mergen yaman süýkenýän. Owa men erkek adamy göwün goýmaýan. Men geýdär, süýkenme. Eger geý bolsaň git o geýlaryň köp ýerine. Men hälden aýtdym, efiriň başynda aýtdym. Owa erkekmi sen diýdiň, ýene bir zat diýdiň. Ugrat aýal doganyňy diýdim. Şondan sorarsyň, söt göz ratmaýyň bolarsyň, ol ýalan gürlemez diýip. Owa gel efire, gel şahma, başga zatmy, gel gürleşele gaýratyň barsa. Ya açyk oýnaýam şeýtirip. Gel, mesele däl. Yok eger neme deyip düşünýän bolsaň men erkek edemek başla. Başka yerden gözle. Men işlemem erkekler. Şahlar bilen aram yok diňe şu süýkenmäni bilýänmi? Men aýtdym, men geýdär. Özüne geý başka yerden gözle. Öyle bunlara kendirini vermeliň. O vatandaşlar şonýal problemalar öňümizde bar. Owa geljek neslem näme iki ayakly iki günde diýişýär, erte bir gün. Özümizde wyjdan duýmaldysa, o biz nähili gelecek şolara galdyryp oturýarys. Nähili gelecek. Men özümden ýokary pakoleniýa siziň dymmagyňyzyň wagtynda siziň dymmagyňyzyň hasylyny biz alyp oturýarys diýip. Biz şonuň hasylyny biz görüp oturýarys. Wagtynda dymmatyk bolanymyzda belki biz bu ýagdaýa gelmezdik diýip eken migrasiýa kanunlary barada aýdyp berin. Migrasiýa bolanda erkin hereket etmek, erkin seýahat etmek kanuny. Iň berkisi pasport berilen ýok, ýam aýdla suw çykdy. Aslında borçly. Men konwensiýanyň ýylynam aýtdym, çyslosyny aýtdym. Venski konwensiýa 5-nji bölümiň depon kutunda boyun aldy. Türkmenistan şu konwensiýany ýerine ýetirýäs diýip, şonu ýerine ýetiren bu dünýä konwensiýasyna garşy gitdi diýip, aýda o suw çykdy. Endi men has halka düşünükli bolar ýaly prostoy primerde getireýin. Prostoy primerde. Zaten şutaydan tutulup gitýän adam, mysal üçin kellede we şonuň tutulanlygyny eşiden adamlaryň kellesinde Türkmenistanam deport basar. Şu Türkmenistan deport basar, ýagny внутренний deport, içerki deport. Gynansak da diňe bizim Türkmenistanymyzda bar. Diňe bizde bar vatandaşlar. Başga ýurtda ýok. Men şoňa özüm näçe bir gezek şaýat oldum. Hatta bir Özbekistanly tanışym deport bolup gitdi, işledi bardy, o ştrafyny tölemedi. Türkiýe deport etdi, ýurduna ugratdy. Göne 2 hepdede Krasny ploştdan jaň etdi Moskwadan. Sen deport bolup gitdiň dämi? Howa, deport boldum. Moskwada näme işläp ýörsiň? Näme Moskwa gelmek bolanokmy diýip haýran bolýar. Sen deport bolup gitdiň diýsem, howa men Türkiýede deport boldum diýip. Moskwa näde çykdyň diýsem, menim diýe Türkiýe çykmana hakkym ýok diýip. Moskwa çykyp bilýän diýip. Bizde deport uruldumy? Sen deport. Goňşy Özbekistanda da çykyp bilmersiň, Kazakstanda da çykyp bilmersiň. Diňe bizim ýurtda edilýär. Sorak. Näme üçin? Näçe defitsit bolsa, şonça narx göterilýändir. Näçe halka kynçylyk döredilse, erkin hereket etmek azatlygyny näçe mahrum edilse, şonça stavka göterilýär. Şonça baha göterilýär. Şu meseleni çözmek için narx ýokary galýar. Öň mysal üçin 200 dollar bilen çykkan bolsa, o 1000 gürläp başlaýarlar. Yalança 1000 bilen çykaryp bilen men sen diýip. Eger kanun yerinde işlese, mekaniski sagat ýaly. Kanun yerinde işlese, korrupsiýa bolmaýar. Kanun işlemenligi üçin korrupsiýa pajarlaýar. Owa kanun näme sebepden işlemeýär? Ýokarda oturana amatly der, doля barmaly. Men näçe bir ýokary wezipedäki adamlar bilen gürleşende bizem diýer, şu wezipede oturandygymyz üçin diýer, şu stolda oturandygymyz üçin özümizden ýokarga diýer doля çykarmaly diýer. Soň ýere bar etsen finish prezident. Kanun ýaly işlese o paýdan nemet diýer. Kimsin diýer? Kim zaprosy suratda. Zaprosy ýetdi. Kim edemiz? Ýuser, hoş geldin. Bir özüm gürläp otyryn, biraz güründeşlik edelim. Hem pikir alşaly. Gowmaýdylar. Assalamu alaykum. Düşünmedim. Ses bölündü.
Selamun aleyküm. Atamurat, Umar da şu. Aleyküm selam Abdullah abi. Var mısınız? Siz bay olacağınızı tanımadım siz başta. Alşehir Doğu Salamatlık Arma. Bay olsanız paydaş edersiniz de. İnşallah, estağfirullah. İnşallah nesip olsun. Arman, teşekkür ederim. Şükür Hudaya. Neme orazalar kabul olsun. Haydi oturun. Amin, amin, amin. Ahli Müslüman onun içinde bizim kemal Allah kabul etsin inşallah. Yani mesavutun, yurdumuza vatanımızın. Amin. Benim şu aydanlarıma koşacağınız, ayıracağınız var mı? Şu nemeden ya bir düzelteceğiniz ne olsun. Atamurat, şimdi bir de şu vaat ne yaşıyor? 40 yaş, 30 yaş, 30 yaş diyelim. Yeni 30 yılda bir de 60 var, 70 var, 80 yaş yeterse Allah ölmese, ömür verse. Nesi bettin. Şimdi şu vaat altıklamız oluyor, çoğunluklamız oluyor, bunlarla duş şort, doğru mu otur şortun bir çay içersin. Yani kelak, olarım çağa, yaş, 15 yaş, 20 yaş var. Yani kaçına sonra, sizin yaş vaatını ne alak oldu deyip. Bir de elmede barmak tutan, artık Türkmenistan'ın prezidenti, oğlu Safar Murat Niyadet deyip. Yani İdner Kurban oğlu, oğlu arkada hacı, kahraman, İdner Serdar oğlu. Şu da oğlu Türkmenistan hederlik, adamın aşıktan kötünüyor hadi, işlikten kötünüyor hadi. Başka yurtlarda ılımlı adamlar qorulup sponsorluk ediliyor hadi, biz de ılımlı akıllı adamlarını türmede çüyrep öldürülüyor hadi. Ay şeyle halkımda kırgınçılığa falan deyip var, adamın benzinine bir adamın kıyameti de Allah'ın onu da gatir ve şikayet doğru halk var, işi halk. O zaman inni her oturup diyenler şu bolyanı başka her kurmanlığına ayırsan Serdar ayırsan Kayveray'da yerine kim koyacak diye de. Aynı durmuş da o adam ne kadar doğru ölüyor da biliyor musun? Kurmanlığı böyle kadar doğru ölüyor, Serdar'ım ölüyor. Prezidentim yok. İndi ne etmeli var? İndi bir komşu devletlere çıkmalı var. Afrikanka, Amerikanka, Avrupanka, şu yurdun prezidentleriyim. Bizim hemen prezidentim kurbanlığı ölüyor, Serdar'ım ölüyor, Türkmen halkın içinde prezident koyman adam yok. İndi sizde de var prezident adam verir, şimdi daha tipi başka yurda haş etmez ha, doğru mu? Arendasına. Daha Afrikan ismi, Amerikan ismi, siz bir adam verin bir de prezident oynayarak. O ne için? Hani kurbanlığı ölüyor, Serdar ölüyor, yerine adam tapamız yok. İndi o zaman kadar doğru ölüyor, bir de adam verin deyip adama sorulmaz, doğru mu? Bizim bir kıyım var. Yani bulan bir oturup diyenler şu adına akıllı, şu yan hacı olsa, kahraman olsa, arkada olsa, yaman alımı akıl yetik olmalı, doğru mu? Akıllı alıp yetik adamların, özüne yanına tuğruna adamlara mı? Ormansaları, ministerleri, onların akıllı alımlı adam olmalı, biliyor musun? Yine şu adına 64 yıl var halk şunyalar, ne aylık, erkin fikirlerine iddia olun. Yine şu akıllı alımlı prezident olup, şunun yukarıları akıllı alımlı olsa, şunyalar efire çıkıp, o yani korsan diyem, ne onu yapar. Şerefsizler değerli bir kabinle, ya ministerin bir çıkıp, suratı yüzüne maçıp, yine benim şu an planı gibi de işleyen, yürütemenin Türkmenistan'ın prezidenti, şu Türkmen halkının durmuşundan kötüyen, ezirsekken, ne meseleler bağ olsa, men şunun meselelerini yardım edecek. Ödüm sizin meselelerinizi adım, familiyama aitman, adresinize aitman. Şu aitmana bağırıyorum götü başvur 5-6 milyon halk var. Şu meseleleri yatrap oluyor deyip, sebebi Türkmenistan'ın prezidentinin bir ipe geçen etasın maksadı ve günlük televizyonet aydayan fikri, adam halkım olur diye. Şimdi bunun niyeti halkı kılık etmek olsa, şu halkın arasında kıyınçılıkları ayırıp yerine düzedip verecek oluyor. Arkadan men şunyalı bir ipe koydum, hani aydın hani ödüm, edil adam ölüp diretme meselesine demeyin yana qaran meseleleri Türkmenistan prezident kendinden gelen meseleleri çözüp verecek deyip bu vekili şey deyip koydu çıktı ova. Elde de bulakla durmuş. Sen onu gelmiyor. Ne aldı ki İsrail biliyor musun? Bunu gelmiyor. Ondan sonra ayrı oturanın adına bu moş kelleti tıpı yatın çıkmaya bulakla yana tayin. Ne kişi bu firmanın bulakla da var uçtu var. Oturup bir adı varsa biliyor musun? Halkın şunun şikayeti var. Ay ne şu sonra ben inşallah ben prezidenti yetir. Üçünden yine firaşak deyip olsa gelin bana şu an açıp o cevabını ayıp verecek. Yani vatandaşlar benim esas fikrim sizin gelen şikayetlerinizi kıyınlaştırmak. Boronu okşada etmek değil. Men niyetim şu Türkmen halkının ne mesele kötüyen bağ olsa Türkmenistan prezidentinin birinci maksadı nani etmek değil, ayağını çağırıp seyretmek değil. Türkmen halkının kötüyenlerinin derdine derman yardım etmek. Çünkü prezidentin men günümü koyuyor Türkmenistan'ın prezidenti. O ne için? Nana mı gidiyor? Çayım şunu ne için halkı kırmak edip şikayetlerini getirip şu meselesini çözüp veren yok deyip men gün veren yok deyip biliyor musun? Şeyle minister çıkmalı biriyim. Biliyor musun? Bunlar olsa 40 durup duran koyunlar atır bunlar çoğudan dökülmez 40 durup korkup duran yani. Ne bunlardan ne fikir etmiyor bunlar akıllı sama ılımlı sama şey bir fikir çıkıp fikir ne diyorsa. Ya Türkmenistan'ın prezident alparan yolu adaletli yol. Doğru mu? Ne vatan ne görüyor anlatmamın da işte anlatmamın. Adalet kurbanla göre kanuni sağlık yani işlemesi olmak onu diye kurbanın ne mi? Kanuni sağlık yani işleten adam. Ondan adalet prezident oluyor da. Ondan kaça halkın bir yanlış gidecek soracak bir mesele değil lan yani biliyor musun? Şöyle düşünme diye beraber. Allah maçmeller ya. O 9. 10. maç seri açmeller ya 20 yaşında kansinet ya asmancısından maç seri açmeller la planeta burada. Ne? O şunu da kovar şunu evinin böyle öden prezidentler bağırım yok bilimli. Yani elini yok olunca diplom bağ olsa. Bir halkın küçücük meseleler o yani pasport ya yaş kötürme yok çay mesele. Biliyor musun? Ya banitsa meselesi İstanbul'da koysan işlerik odan fark etmedi. Şunyalık bay devlet olup 6 milyon halkı olup şu bay devletin garip halkı komşu devletlerdeki Türkmenistan'dan garip devletlere gidip işleyenler, kazanç ediyorlar. Ve Türkmenistan'ın bay devletin garip halkı garip devletlere gidip bayat öyünü pulur ediyorlar. Şimdi gözden ötürü atamrat. Ne sen bay adam da. Şimdi senin şağalın açlıkın kötü niyeti komşuların garip sen. Şimdi sen baylığından garip da. Ne benim garip ne olurlar? Sen baylığından yarsından maşakta garip senden garip şalır. Şimdi sen şağalın hazır gözden ötürü. Sen öyünde goldurmuşta yaşaman komşularına gidip şunun yerine alıp ya başka hocalık işlerine edip verip dilekece o işleri edip verip yine de şağacıkların eklese.
İndi sana ne eylet adam deyip bolar bilýän sen şagalan bay adam bolup sen şagalan hor bolup gomşu garip döwletlere gidip kazanç edip günlük ýara o jaýat alacak, öýlenjek. Ay we şunu meňdeşler da karoçy gelecek arzu maksatlaryny ýetmek üçin bay döwletin garip döwletin baýak gelýär. Indi şunu ýaly Türkmenistan prezidentine indi gowdymella gahraman arkada otel ne edip şu nereden bana kim beýle tele berýär? Nereden bir iyi bişdi ho? Haýsy howadan, haýsy ýaryn, haýsy buğdaýdan imitlenme bular bilýärmi? Bak şu şey akylyňa huşga getirip bolmaýan näme diýinler mi? Fantazi ho. Intentem şu Türkmenistan rajyny teledir gepler, her ýene bir adam üçüklerden gepler, haljenterim gepler arkada da diýip bilýärmi? Norişkan aýdyşy aldy. Tawa PPS wapşe. Estağfurullah. Bütün çatmana. Orada başına görerken dinleyen. Köp sağ olun aydanlarımız bilen dolu ulaşan Abdullah'a. Yani Dursultan Taganov vatandaşımız şu migrasiya kanunları var da, edenetlikler var da, aytıp geçsem deydi. Şolarda da siz geldiniz, minnettar. Umuman vatandaşlar unuturini deport diňe Türkmenistan'da var. Bak aynı mer, o menin görenim diňe Türkmenistan beýleki döwletler unuturini deport diýen zat yok. Yok, emma Türkmenistan'da var. Yani kaydışım ýaly näçe defitsit sazdavat edilse, şonça stavka göterilýändir, yani narx göterilýändir. Senin deportun var eken diýende, deport aýryp bolýar. Ay, adam tapsa aýryp bolýar. Adamny tapsa diýilende näme manyny berýär? Ýani şoňa töläp bilsen. Töläp bilsen, unuturini deportun aýrylýar, daşary ýurda çykyp bilýän. Daşary ýurda çykmana da mejbur. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanda iş yok. İş yok. Hatta Şleva pelaýatynyň indi etragyna aýda oturmaýan owalaryň birinde umuman ulu köçe, uzyň köçe, owa iki sany döwlet içinde işleýän, ondan biri garawul, biri ýene bir zat. O döwletden büdjetden aýlyk alýan iki sany adam tapyldy diýär. Galanlar işsiz, owa ekin tikin, owa taksiçilik ýene bir zat. Ondan galanam, owan gardaşlyklar daşary ýurda gidip, daşary ýurtdan ugradylýan puluň gasabyna owa ýaşap ýörýärler. Wezipe gelenler Türkmen halkyny alada etmeli bolsa birinji nowatda başda edilmeli işleriň biri halky iş bilen öpjün etmekdir. Inansak da o iş bilen öpjün edilmeýär. Ondan başga da indi şu korrupsiýa temasyna ştaýda agzap geçsek, ine 87 adam serede otur. Awat gelensiňiz, pelan ýerde işe alınýarmyş, şu ýere işçi gerekmiş diýende indi döwlet edara karhanasyna işçi bolup berleşjek bolsaň, birinji soralýan sorag näme? Tölemelisin näçe? Näçe berip girmeli şol işe? Eger iş orunları döredilse, iş kän bolsa, wzatka berip girjek tapylarmy? Yok, sen işçi gerek. İş bolmandygy üçin, iş orunlarynyň azlygy üçin, şoňa ýetmek üçin o näme etmeli? Korrupsiýa ýuzurmaly, wzatka bermeli, işe girmeli. İşe girenden soň sen beren näme çykarmaly, ýa korrupsiýa töleňi çykarmaly. Ondan soň näme bolýar? O ýene oşum şu alaç bolsa çürkömeli, sen şoňa izni awratny almaly. Medisina puda bolsun, o polisiýa içeri işler nämesi bolsun, sen töleňi çykaryp almaly. Soňunda iň soňunda kösenjek ýene kim bolýar? Ýene de garyp halk bolýar. Yani obrazyny premier getirende egni pagonlaryň eline dubinka berilip koýuldy. Ine eliňizde dubinka, ine de halk. Gören ýeriňizde. Ýepbeklen dubinkalan gören ýeriňizde owa talan. Hakyňyz var. Hakyňyz var. Şuňal ýagdaýda, şoňa nähli ýagdaýda geldik. Köp ýagdaýda bizim özümüz bilen kar. Sesimizi çykarmaýas, ay borla, ay meýli. Onuň arkasy var. Sen goşulma, seniň sesiň çykmasyn, ýene bir zat. O şo bilen şuňal ýagdaýa geldik. Indi şoňal ýagdaýa özümüz öz elimiz bilen getiren olsak watandaşlar, biz şonu öz elimiz bilen aýyrmaly we düzeltmeli. Bundan oyun bolmaz. O näme diýendirler? Islendik bir diktaturanyň taryhyny seretseňiz, soň bajygyda oturýar. Islendik bir diktaturany. O Çawşewskiň alyň. Hatta ýene şu Stalin, şu diktator diýip taryhda ady geçýär. Şu iň soňky ölüm ýastyk nemesindäki pursatlary, näçe bir dokumentarny videolar var, zatlar var. O şu bir stakan suwa zar bolup ölüp gitýär da. Onda döwlet elinde tutan şolar mysal üçin. O Caligula, Vladimir Ilyich nemesinde şu bıçaklap öldürüp oturýarlar, şu внушение da o diktator nemesine at alın. Net, я живой, я не умру diýip jany çykyp oturýar. Men живой, men diýirim, men ölem ýok diýip gıýgyryp jan berýär da. O любой bir diktaturanyň soňy bu uturmaýar. O halkyň bir gün çydar, iki gün çydar. Ýan gaýdyşym ýaly hiç dünýäniň hiç bir döwletinde möjeklerin sirki ýokdur. Sirkde möjege çykyş etdirmeýändirler. Türkmen halkynyň kanynda erkinlik, söýüjülik kany barmy? Instinkt srabatut edäýmeli. Bu olmasa erkin eder. Erkin olmasa birun eder. Geçen ýyllardakylary seredende töweleme halkymyza da minnettar. Gelýärler efirlere, aýtdylar. O şuňal ýagdaýlara sezawar boldy, mine şeýle boldy. O hak hukum talap edip bardym, şeýle diýdiler, eýle diýdiler. Ýaňja nadiraga gelip gurrun getine şuňal wakalar başyndan geçdi diýip başlan berin. 2-3 ýyl mundan osal bardy, ýöne gatda azdy. Indi ýowaş-ýowaşdan adamlar o bugün geler ýüzüni aýdyp, ýüzüni ýapyp derdini aýdar. Ýüzüni ýapar, derdini aýdar. Ertir geler o adyny ýazyp geler, bir gün ýüzüne maça. O şuňaly damja bilen näme diýse o ruslar aýtdylar, bыстро только кошки рождаются diýip. O gyslar näme bilen bir iş bitirilmeýär, ýowaş-ýowaşdan barbar halk hakyny talap edäýmeli. Endi ondan başga ýene aýtjak zatym. Köp adamlar mümkin meni ýalňyş düşünýändir, mümkin ýaman görýändir. Men şu opozisiýana bir näme geçen sebäbi görýän opozisiýanyň alyp barýan işlerini o miting etdiler, çykyşlar etdiler, kemçilikler aýtdylar, o ýene öz arasynda agzy bir bolup bilmeýärler, ondan bellep geçmeli. Şu meselede aýtjagym watandaşlar. Kim haýsy opozisiýany goldasa, goldap biler.
hakkı var. Sen onu goldama, o sen bunu golda deyip biz hiç kime hükmet bilmeyiz, buyruk berip bilmeyiz. Yani edip bilecek. Hayışım. Aytgen sözüne analiz etmeni öğrenin. Ol näme diýip dur. Ağzından çıkan söz bilen realne edip oturan işi birbirine соответствовать etdiýärmi? O bap gelýärmi birbirine? Şo zatlara öns berem. O dilde köpüs aýtdy, ýene 5 vilayet 5 owan, o halkyň hak hukuky üçin ýene näme? Eger hakykatdanam taht dälde halky alada etdiýän bolsa birje meselede gelerdiň, o sen şuň ýaly bir iş başlapsyň, bizim goldaly. Ya da çağırardın, o çıkış edip ýören, o Atamrat Saparov. Kellesine saçıp olmadık, Atamrat Saparov. Biz şuň ýaly aksiýa näme dotyrs, geläýsenem, gel golda bize. Biz halk bähbedi üçin şuň ýaly bir aksiýany ýola goýdup geläýsenem, iň bolmasa çağırardy. Ne gel goşulmak var, ne çağırmak var. Netije deňdir. Diňe öz bähbedi üçin, ýagny taht üçin. Men şoň ýaly görýän. O şo meselede de o owadan gepe bir maýyl bolup özüňizi aldyrmajak bolun diýip nämetden. Diktator, hökümete diktator. Näme Türkmenistan hökümeti diktatormy? Diktator. Hatta Google'da da şu Türkmenistan diýip ýazsanız, Türkmenistan demokratическое светское государство управления авторитарным режиме diýip, авторитарный режим diýip şu taýda da bellendiler. Eger şoň ýaly bolmadyk bolanda Türkmenistan hökümeti şu Google'y suda berip bilerdi. Näme üçin bizim nämemizi avtoritarny diýip o maskara etdiňiz diýip. Значит fakt. O признавать edildi, näçe bir gurama tarapyndan şol ikrar edildi. Türkmenistan avtoritarny döwlet. Avtoritarya näme? Onu Google'dan öwrenip bilersiňiz. Ýagny belli bir klanyň, tohumyň ýa-da belli bir adamyň paçineniyasında bulunmak nämesine umuman şu avtoritarya diýilip, onu öwrenip bilersiňiz. Beýnansak da Türkmenistan häzirki wagt şoň ýaly ýagdaýda. Ýa gaýtyrmaýaly o ýagdaýa getirenim ýene özümiz halk. Halkymyzyň köp ýagdaýda günäkär. Hökümetiň ýüzüni ýuwdum der, hökümet has günäkär. Umuman aýdanlaryndan netije çykararsynız diýip umyt etýän. Indi gaýdyp gelsek ýene migrasiýa kanunyna. Mene viza yola girizilmänke çykyp gaýtdym. O bir näçe ýyzyk isme gaýtardylar. Berilýän jogap, bolanok. Näme sebäpden? Bolanok. Sebäbini aýdar, aýdaý. Näme sebäpden? Bolanok. Men düşünmedim, näme üçin bolanok? Aýdylda saňa bolanok diýil. Polisiýa narýady çağıraýynmy diýim. Aý bolýar, näme diýip atjak, çağırdyň, näme diýip şikayet edecek, näme diýip arz edecek. Maňa işlemänimi, migrasiýa işler. Maňa işlemäni päsgelçilik berýär diýip bizge arz edip bilýäs diýip. Ine Türkmenistanda adalet. Ine meniň özüm liçni, men şoňa bakma garşy geldim men. Nämemiş? Näme üçin bolanok diýip sorasaň, onuň işlemegine päsgelçilik berýärmişiň. Ol aýlyk alýar diýip, şo meniň näme üçin bolanok diýen sorama jogap bermek üçin şoňa büdjetden pul wydilat edilip şoňa aýlyk berilip otyr. Şonuň borçy aslynda maňa jogap bermek. Bolanok. Owa. Näme üçin bolanok diýsen polisiýany çağıraýynmy diýen. Hene, pожалуйста. Özüň lewapdan barıp o Aşgabatdyň nemesinde ýata bersin polisiýada. Hene, şuny ýaly halky sokýarlar. Owa. Alaş näme? O çydamaly. Bir gün çydars, 2 gün çydars, 3 gün çydars. Efirin başında aýdyşym ýaly ýomkys näçe obýomy gabarity uly bolan bilen şo damyp dursa, jül damyp dursa, nähli uly bolsa da ýomkys dolýandyr. Edil halkynyň sabır käsesi Türkmenistan hökümeti. Şaýda efirde de oturansyňyz, o diňle oturansynız balkondan halkyň sabır käsesi näçe uly bolsa da bir gün bolmasa bir gün dolup daşyp döküljekdir. Öňünde durup bilseňiz halkyň müň ýaşam, halkyň öňünde, aktivistlaryň halkyň öňünde. Sebäbi halka gatda kän ezdiňiz. Halkyň içi ýalyn bolupdyr. Arada bir tanşym bilen görleşdim umuman. Больницада эжем ýatyr diýen. Ejem ýatyr. Kislorodny balon gerek diýen. Kislorodny balon gerek. Biz doganmam şu ejemiň ýanynda diýen. Men bilen jaňlaşyp otyr. Kislorodny balon wes adileniýada diýen. Bir sany kislorodny balon bar diýen. Olam zanetdi. Doktor şoň ýaly diýmiş. 1 million bersen häzir tap bereýin diýmiş. Seredim. 1 million bersen kislorodny balon tap bereýin şo näme der ýaly. Kislorodny goýar ýaly. Berde men de gyýgyryp otyr. Ine ertir ugratýan şonu. Bugün giç boldy. Ertir ugratýan ise. Ýok, naliç bolmasa bolanok diýip dur diýen doktor. Naliç bolmasa bolanok. Netijede ejem ýok boldy menim diýen. Men şol doktoryň adyny familiýasyny bellap goýdum diýen. Yazıp aldım da indi näme etjek, näme goýjak ol oňa balan mesele, o her kimniň käbesi, ejesi, ýa-ni ozary, ol oňa degişli tema. Korrupsiýanyň soňy Türkmenistan hökümeti eden etdilerini soňy ýaly paçygaly ýagdaýlara da getirip bilýändir. Halk çydaýamyş, türkmen halky mertmiş diýip onuň ýaly depesinde şänik çakma. Türkmenistan hökümeti, mahkama işgärleri, egni pagonly polisiýalar sizem halkyň içinden çykan, sizem Mars planetasyndan ýa Uran planetasyndan Türkmenistana göçürilip getirilende, o halkynyň hal ýagdaýyna birazrak üns berin. Seredim halk nähli gün geçirip otyr. Nähli ýagdaýda. Görkezýärler telewizorda Aşgabatda, ine Aşgabat gülýaly ýene näme? Geçin etraplary. Geçin ýagşy ýaganda köçeler nähli bolýar. Geçin nähli ýaşaýyşda ýaşap ýörler. Türkmenistanyň wes territoriýasy Aşgabat bilen çäklenmeýär. 5 vilayet bar. Aýlan vilayetlary. Bir görün gözüňiz bilen ýa bar aladaňyz, o şu pelança bugün menden has aşak egilip baryp salam berdi. Indi men birazrak repetisiýa geçen, birazrak trenirovka geçenler. Bundan beter o Strauslar kellesine çaýga sokýar. Menim şu pozisiýany öwreneýin-de, menim şoň ýaly baryp salam bereýin diýip bar aladaňyz şolmy? Şu nähli gitki näme bolmalyka, eplenmelika, bilan agruska ber trenirovka etmelimika diýip bar aladaňyz şolmy? Bir halkyň hal gününe seredim, hal ýagdaýyna, gün güzeranyna. Türkmen halky çydaýamyş, o sesini çykarmaýamyş diýip diňe arkasyna eýer goýup minmek galdy Türkmen halkynyň. Türkmenistan hökümeti size degişli.
Ova, ata-babalarımızın aytmadık sözü yok. İyilim gücü, silim gücü diyeyim. Sil demek näme bilensiniz. Ben tutturmaz gelse sili Türkmenin deyip Türkmenin beýik oğlu Mahmud Burak hem bellep geçen Türkmenistan hökümeti. Ova dimlen netice çıkarın. Eğer karşınıza halkı almacak olsanız. Ben tutturmaz gelse sili Türkmenin deyip. İyilim gücü, silim gücü. Halk ayağa kalsa ben tutturmayayım. Hazır. Ova çıkıp men ýaly, menin egindeşlerim ýaly hak hukugyny talap edenler öýüne baryp, "Ine oglum bulara koşuldy, gyzyň olara koşuldy. Bu zatlar ýalňyş" diýip basış edip bilýäňiz. O ýöne halk alanda sizin o basışınız, sizin basışınız bumerang bolup. Ençem bir esse öz karşınıza işler uzatlar. O zatlardan pikir edip görün. Ataş, ben polностью seni поддерживаю, brат. Men azmaz aladala hazır bileseň özüň. Hormatly vatandaşlar, şu situasiýalary bara her kim aýdyp bilmedi. Sizlerden поддержка, like и repost. Hormatly vatandaşlar. Spasibo meňze. Spasibo Ataş. Dova brат, men çekiyorum. Spasibo, menem köp näme oturjaklar. Akşam oturdum efirde. Minnet etdigimde vatandaşlar düýnem paşdy bir sähelkim 4 sagada ýakyny oturan ekenim. YouTube kanaly ýükledim düýünki efiri. Nesip bolsa bol efirde ýükler YouTube kanaly. Hatta vatandaşlar dinimizde de aýdylýar, köpüňiz Türkiýede işleýäňiz haksızlyga susan diýe dilsiz şeytandır diýe. Hakykatda aýtmany dinimize ýol beren. Konstitusiýa hakymyza ýol beren. Sen gördüňmi haksızlyk? Sen şonu aýdyp biläýmeli. Konstitusiýa tarapdan tutam hakyň var, din tarapdan tut hakyň var. Adamkärçilik tematikasynda tutsaňam senin hakyň var. Hakykatda kemçiligi aýtmany. Şu hakykatda kemçiligi biz aýdyp gelýäs vatandaşlar. Öwündügimizde barmak büküp sanarýaly. Käbir adamlar düşünýän, men ýazgarmaýan. Düşünýän käbir adamlaryň öýüne basış edilýär. Dogan garyndaşyma, perzendime, çağalaryma basış bolmasyn, şular gynalmasyn diýip, içi ot olup ýanyp dursa da, şu basış bolmasyn diýip bakylar, sesini çykaryp bilmeýär. Oňa çydaýarlar. Alalaşýarlar, gelýärler, like basaýarlar, gol diýärler. Oňa da minnetdar. Käbir adamlar gynansak da, men näme götürsem, o ştangist bolsam, o şonça gowy ýaşaýyş bar, o aktivistlerden ziyan bolup biler. Aktivistleri goldayan halk ve aktivistler bir iş başarsa bu elimdeki halkı ezmek için berilen dubinkadan men mahrum bolarım diye korkusu var. Onun için hemşe etmeli yankıyalar gelmeli. Okursan tep biri geldi. Ben bu soru koyuyorum. O başka zatlar nemeti. Yani şu temanı alıp gitmeli. Türkmenistan'ın hükümetine ve Türkmenistan'ın prezidentine değişikli olan temadan ünsü çekmek için göre oturdunuz yani. Ünsü çekmek için o Cevlani dedi yine Belaveter dedi. Her zatlar sokuyor. Lijbe. Temanı başka bir направление. Şu uğurtup bilmez mi kendi? Hayır. Vallahi da näme diýen Ramazan aýynda sögsem sögdü boljak. Bir adam zaprosu bolgadan seyreder hani. Dur Sultan näme. Umuman şeýle vatandaşlar. YouTube kanalım, öňkü YouTube kanalım yapıldı. O näme, noçkan sözler ýadyma düşýär. Eşeklere eşek diýip bilenim için şarpaktan medal alan oglum men diye şu käbir yalançylara yalançy sen diýip bilenim için aldayan sen. Yalançy sen diýip bilenim için o jalyp edip YouTube kanalymı yaptırdılar. Eşeklere eşek diýip bilenim için şarpaktan medal alan oglum men diýýär. O menim YouTube kanalym yapıldı. Täze kanal açdym. Bu yapılsa yeni açarım. O kanalımı yaptırsınlar, yeni açarım. O şu YouTube kanalıma birazrak vaktiniz olanda vatandaşlar bir girip seyretseniz, hani bu nämeler gurrun berýär diýip seyretseniz, goldasaňyz, näçe şu öňe süýse YouTube kanalymyň prosmotrlary şonça kän adam, kän halk görer diýip o umid var. Men şoňa umid etdim. Men şu wagtda çelle o bir prosmotr üçin, bir like üçin men gyzan adam däl. O ýöne bir halkymız şu bolup geçen zatlardan birazrak habar alsın, şu aýdylýan sözlerden netije çıkarsın diýen niýetiniz bar bolsa vatandaşlar tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň şu videolary. Diňe meniň videomu däl, meniň beýleki egindeşlerimin videolaryny hem paýlaşyň, absurdat edin. Siziň elinizde telefon var. Türk telefonu hazır. Ýarag diýsem türk dilinde hapa söz bolup geçýär. Türkmen dilinde de aruje. Şu elinizdäki telefon siziň arujaňyz şu. O özüňiz daşary ýurtda. Öz iň bir ýakyn tanış biliş garyndaşyňyza ugra diýip, ene şu pelanynjy minutunda şu söz aýdyp geçdi şol. Pelanynjy minutunda seredäli, o seretdim. Şunu şol aýdany dogry mu ka, ýalňyş mı ka diýip. Hatta bu şu zatlary absurdat edip bilseňiz hem vatandaşlar, iň bolmady. Şu zatlaryň üstünde durup absurdat edip bilseňiz, şolam bir ulakan bir goşan diýip düşünýänmi? Başı şondan başlaýar. Hatta şu zatlar bir absurdat etmäni öwrenin iň bolmady. Iň bolmady. Men o live prosmotr üçin men gyzan adam däl. O, o bir park yöresek görev veririz. Alişer hemişe efirde etdi. Biz näme estafetta tapşyrýasmy? O biz gararys ölersiz gider, soň bizden soňky nesil gelip şuňaly näme zahmet migrant bolup taşary ýurtlarda işläp ýöremelimdi. Şu soraklaryň üstünde birazrak oýlanyň. Bu düýün ýerden gaýtdy bu soram. Näme esasda aýdylýar? Ýalanmy şu maýdany, dogrymy şu maýdany diýip birazrak analiz edin. Dogry zatlar aýtdy. Şu zatlaryň öňüni almak üçin başlangyç şu videolardan başlaýar. Seyredin. Bu adamlar janyny otur. Minnet etdigimizde Dur Sultan Tabanow, Alişer, Nury, beýleki adyny tutan ýa tutmady beýleki aktivistler ýüzüni açyp çykdy. Janyny ortaga goýdular. O men günümi görüp bilmezlikden zatdan däl, wyjdanym el beren ýok. Çykmaly aýtmaly, halk gösen otur. Halk gösen otur. Men öz günümi görüp ýörün. Hiç bir zada mätäşler, ýöne halkyň. Şuňaly göz gyny halda duranda men bir geçip bilem ýok. Ruslar aýtdy, mima bırak diýip. O biz janymyz bilen riskawat edip bir özgerçilik geljek nesil üçin getirmek üçin näme diýip sizden goldaw berek vatandaşlar. Goldaw diýende finansiýy däl, moralny goldaw. O ende ondan galanam özüňize bagly vatandaşlar. Ýene bir aýtjak zatym.
Yine bırakacak mümkün bolduğuça yankı aytışmayalı öz aralarımızda paylaşın videoları paylaşın, absürt edin. Ondan başka şu yok açık neme şu internette de var. Türkmenistan'da satılıyor. Konstitusiya diye bir kitap var. Türkmenistan'ın konstitusiyası. Şu Türkmen halkının hak hukuku yazılan jotdaydı. Şunu bir okap görün. Yaman zatlar, kan ulu zatlar. Men özümüm kan hayran oldum. Şu konstitusiyada yazılan zatları ve durmuşta bolup geçen zatları ikisini sıralayın edende yer bilen gök yalı tafavut var vatandaşlar. Yazılanda bir zat yazılıyor. O iş yüzünde görüyoruz. O başka zatını Türkmenistan'ın konstitusiyasının 4. maddesi devletin ve cemiyetin en kımmatlı baylığı adamdır diye. Adamdır. Efirde seyredip oturan hormatlı vatandaş sen ve men devletin ve cemiyetin en kımmatlı baylığı. Şunun yalı en kımmatlı baylığımız kilosta yatıyor. O kağızda yazılan en kımmatlı baylık deyip. Her kim öýündäki kiminde dolar olsa, kiminde altın olsa, kiminde gümüş olsa sandığa dıkıp nemedip sadece gizleyensiniz. Bu baylık boldy. Dıgırdap durýansınız şu baylığın gitmesini. Edil adamım şoň şu baylyga sereden ýaly Allada bilen seredilmeli devlet tarapyndan. Barın görün yaş oglanlar kuryer bolup işlen, o avariya bolup ölenler, o koronavirüs döwründe arakdan ölenler. Başalsty. Ene bizim baylığımız şol. Gaýra gelmejek baylığımız bolýar. Paxta baylığımız diýsek bu ýyl baylygy azrak aldyk diýsek. Indiki ýyl aýborla köprak ekers, indiki ýyl şu baylygy ýangydan alars diýere. Ol giden baylığımız gaýdyp gelmeýär vatandaşlar. Gelmeýär. Ol baylığımız gaýdyp gelmeýär, ýitirdik ol baylygy. Utardy gitti. Ondan başka koronavirüs döwrü gördüňiz ýoly ýapdy saklady. Hani döwletiň en gymmatly baylygy adam bolsa näçin ýurda almady? Näçe wagtlar ýollar ýapyp saklady. Hem kakasyndan eçesinden galy millet ýermi o? Islerini salyp islerini salmaz ýaly. Türkmen halkyny salan ýokdaşlar ýurtdaky edil şol wagtyň özünde Ýaşyldepe, Samandepe, soňra ýol öten massivinde Hytaýlaryň burit etýän nemeler gelip gidip durdular. Hytaý daşar ýurtly bolup Hytaý raýatlary Türkmenistana girip çykyp bilýär. O Türkmen halkyna ýol ýapyk. Konsert bere Jennifer Lopez gelip aýtdyrdy, aýdym aýtdyrdy. O näme Türkmenistanyň raýatymy Jennifer Lopez? Pandemiýa döwrü. Oňa bar mümkinçilik. Türkmen halkyna ýapyk. Hakysy ýok ele Angliýadamy bir ýerlerde. Onu getirip jaýlaýar. O adat raýatlar, zähmet migrantlar. Elki kilosda jaýlanylýar. Hani adalet nerede? Adalet nerede? Näme üçin demýäs biz şu zatlara näme üçin aktivistler aýtmadymy? Ondan başka. Daşar ýurtda näme Abdullah kanalynda goýan şu Stavropoliýada bolan nemeler. Studentlaryň buntu diýip aperýär men şoňa. Şu studentler şoň ýaly ýagdaýy şu polisiýalar bilen gapma garşylyk näme zady. Şoň ýaly dawalar bolup. Hani şol studentlaryň hossarlary hani nerede? Ýerden ýeke çykanmy şol studentler? Ya asmandan düşenmi? Hani şolaryň hossarlary näme üçin dillenip bilen? Eger Türkmenistanyň içinde bolanda şu studentler goý bir şapka guranda, "Vay, meniň çağam urupdyr. Vay, men sana urdurmak üçin dogdummy?" diýip ylgar polisiýa. Men barýar bir şapka guranmasa. Hani bu meselede näme üçin şu en atalar dillenmeýär? Näme üçin? O derecede o korkana diye koşa görünür diye. O korkuyormuşuk deyip vatandaşlar o derecede var mı? Bir ak zada ak diýmeni, kara zada kara diýmeni gibi başarılıyım arasında. Ben ne mettim? Hatta bir 2-3 tane özüm tekrar 2-3 tane radikal şu mikrofon yapacak mı? Mümkün olsa. Tamam, siz gapla bolmadan koşalım. Hatta bir 2-3 tane radikal çıkıp o çağalarımız köseniyor. Hatta bir haýyşnama bilen hatta barlığını bildirirdi. Ben umid ettim. Yok. Çağam ölýärmi daşar ýurtda o polisiýalar alyp gidip otur. Ýene bir zatlar bolup otur. Yok, ýöne bilmedim bu zatlara näme diňe aktivistler çykyp aýtmam. Hani ene atalar, hani şol studentleriň doganlary. Hani siz nirde? Aýdym dillerin biz çağamyzy okutmana goýberdik. Şo ýerde şuňal edenetlikler bolup, döwlet derejesinde bir çäre görüp berin biziň çağalarymyza diýip çykyp aýdym arsaňyza. O aktivistler boyun alany o her bir nemeni o biz nemet berýäs diýip, çözüp berýäs diýip. Dillerin eger şu çağalarymyzyň, student çağalarymyzyň geljegi üçin alada etýän bolsamyz, dillerin aýdym problemasyna näme bilen garşylaşýar? Ýa-ni gaýtışmaýaly bir şapka guran bolsam ýurdun içinde. Bari polisiýa bererdiňiz, "Vay, meniň çağam urupdyr" boldy. Bunyň ýaly ýagdaýda ýok. Böyle Dursultan bir zatlar aýtjak diýdim. Näme des? Eşkes. Aka efirdeki adamlar sizi tanımadı ya. Şonuň üçin pardon. Az bir seseke birazdan koşulamam. Meylim. Efirdekiler sizi tanımaýar, şonuň üçin diýdi de izini aýtmady. Men guda bolmak niýetim ýok. Yok öğrenci bilen yok. Efira koşulup siz bilen gapleşmeye kal diyecek oldum. Çünkü taza açıp başladığınızda ara verdiniz bayağı. Ola, mümkin. Men Atymrat Safarow, men aktivist, ola Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatyna garşy göreşýän adam. O halka ezmek meselesinde. O şolar aktivist diýip at berilen olsa diýmek men aktivist. O kimin näme soragy bar olsa arkaýyn efire gelip goşulyp medeniýetli şekilde gönümel berilen soraga gönümel jogap berip biläjek. O vatandaşlarymız bar bolsa, eger Türkmenistan hökümetini goldaýan bolsa da ol onuň şahsy pikiri, şahsy saýlawy oga gelip diskussiýa girip biljek diýse, efir açyk, gönüden gönü berilen soraga gönden gönü jogap bermelidir. Ýa-ni kursantyň aýdyşy ýaly men 7 gezek soraga gaýtalamdy da şol o nämeni tutdy Siriýada o jowlany diýdi, belawetler diýdi. Ýöne meniň soragyma jogap berip bilmedi. Onu ýaly gürümdeşlik etjek bolsaňyz men nemetmeň çykarýan goýberýän men uçy bu divar bilen gürleşen. Divar bilen gürleşenim has amatly we mantykly bolýar. Ýanky ýallara nemedenden gep düşündirenden.
Vatandaşlar yavaştan efiri cemleyesme ya ben devam edevereyim mi? Dine men gürlap otyarın ýagdadan dırnam size. Aleyküm salam canan gelnece. Gelin efire bolmasa. Zapros verenem yok. 86 adam seyredip dur. Töyleme yaman değil. Dün 50-60 adam seyretti. Bugün 80-90 adam seyredip otyar. Birazrak ösüş var. Minnetdarsız vatandaşlar şu kımmatlı vaktımızı bir izne qaytarıp olmayacak kımmatlıkların biri olan vaktdır. Kımmatlı vaktımızı bana sarf edip benim şu aydan sözlerimi dinlep otyrsınız. Minnetdar sizden. Bolya devam edesiz. Mümkün olsa bir temany yazsanız, yani endeşimiz Dursultan Tagan ve migrasiya hakda aytıp bersen deydi. Benim bildiklerimi aytdım. Bir temany aytsanız, men şu temany tutsam da şu tema barada öz garaşymy aytyp otursam. Ýaşly görýäňiz. Aytyp biljek mi bir näme temany? Türkmen halkynyň gapma garşy gelen kynçylyklaryna degişli bolan bir tema yazsanız, men näme derdim, öz pikirimi aytyp bererdim. Fakat yazılan zat yok. Ben sorayım sizden. Türkmenistan'da bir zat olar mıken? Yakın gelecekte bir ütkeşlik olar mı sizin fikrinizce? Türkmenistan'da yakın gelecekte ütkeşiklik bolar mı? Indi bu yerde indi şu geopolitikanam kozap geçmeli bolyasda. Indi näme diýerim? Ertir näme boljagy diňe Allah aýdym. Yani bu demede bir adamzat bolar ya bolmaz deyip näme bilme. Ýöne öz предположениýamy aýtmaly bolsam, şu tarihte bolup geçen faktlardan çen tutup şoňa esaslanyp bir söz aýtsak, ýagny diktaturanyň soňy gelýär barbar. O Çavuşevski, Mussolini, Hitler, Stalin, o şu Caligula barbar soňy paçylaly demede, kän wagt näme bilmeýler, dowam edip bilmeýler. Ütkeşiklik bolar. Ýöne eger şu gece gündizde ene opozisyonerler, biz opozisiya, biz 30 ýyldan bäri çykyş etýäs, siz niýe dediniz, ay ýene näme halky böldüňiz, etdiňiz, o indi daşy käbirleri, o hakykat hatyrasynda men aýdyp geçen vatandaşlar, o gaharyňyzam gelmegi mümkin bu opozisiýany ýamanlaýar diýip. Hakyň hatyrasy üçin o käbirleri indi şu çıkıp geplep şu geplemeni zat tapan indi Trump ama absurdat edip ýörler. Ay Trump etdi. Trump näme etse de Türkmenistana näme daxyly bar. Ay bolýa bir gezegemden, iki gezegemden bir neçe gezek aýtdylar. Ütkeşiklik bolaýan ýagdaýynda eger bolmaly bolsa, iň amatlysı has, bolý logiçny diýilýär rusçada. Akla sygaýjak varianty bulan duvar soğuk beri barot. Köşkün içinde. Iň birinji nämesi. Eger köşkün içinde duvar soğuk beri barot edilen ýagdaýynda şu beri barotda gatnaşyjylar şonu gurnaýjylar we ýerine ýetirjiler jany bilen, dogan garyndaşlarynyň jany bilen riskawat edenden soň o daşary ýurtdaky opozisiýa agalar, gelin. Ene biz agdarda gelin indi diýip çagyrmaýar. Opozisiýa arkaýyn bolaýsyn, eger duvar soğuk beri barot bolaýan ýagdaýynda. Onça riskawat edip, onça näme gelen diýen soň opozisiýa gerekmi olara? Ýok, çagyrmaýar. Iki barmagyny şeýdip buruna sokup opozisiýa ýene galýar. Indi daşary ýurtdan girip nämedele umuman şu Murat Gurbanov aýtýandyr, tutsak edele zat diýip. Men bol içen uberin, o ynamla aýdyp bilýän, ynanýanym sebäben ol adamlar birinji gün tanam ýok. Şolaryň hiçbirinin elinde şoňa bir gatowy marşrutny list diýerler. Ýok şolaryň hiçbirinde. Ýok. Garaşýarlar haçan halk bir ölüp gyrlyp öldüm diýip barbyr men ölüp gidip oturyn bir zat edermikäm diýip aýaklanarmyň diýip pikir etýärler. Ay olam ýa boldy ýa ýok, hormatly opozisiýa wekilleri. O indi men nämeler inglizler 50-50 diýerler. 50-50 näme etýän, bil baglayan, umytlanýan bolan soňky wagtlarda, soňky ýyllaryň içinde yüzlerce, müňlerce Türkmenistany zähmet migrantlary deportasiýa edildi Türkmenistanyň içine. Şol adamlar daşary ýurtda gördüler. Söz azatlygyny, nowatlaryň ýoklugyny produkta uğrunda ýene näme kanunyň işleýişini gördüler. Indi biz ýurdumuzda da şonuň ýaly ýaşasak gowy bolardy diýip ıntylmasy bar bolan adamlar ayağa kalıp bir zat etse etdige, etmese bilmeýän. Adam diňe şu daşary ýurdu görüp, daşary ýurduň raýatyny ýaşaýyşyna gözü bilen görüp, ýurda baran soň şolar hereket etmese başga hiç ile näme bolar diýip pikir etmeýär. Edil şul ýagdaýda ýene bir gezek aýtdy. Hakykat hatyrasynda aýdyp geçmeli. Serdar Berdimuhammedow wagty çaltylaşdyrmak üçin gaty uly tagalaýdy otyr. Viza girizdimi? Daşary ýurtda pasport beren akmy? Türkmen tutulup ýurda ugradyly otyrmy? Mysal üçin bir hojalykda 5 adam var, biri çykdy. Daşary ýurda çykdy, işläp otyr, dollar ugrady otyr. Şol ýanky 4 sany galan adam daşary ýurda çykan 5-nji ýylyň hasabyny güzeranyny görüp otyr. Bunu görüp otyr. Ýanky daşary ýurda çykan tutuldy, Türkmenistana ekidildi. Daşary ýurtdan gelýän düşeňden mahrum bolundy, bir sany agyz köpeldi. Ýene iýjek bir sany julutka köpeldi. Kynçylyk ýüze çykdy. Soň daşary ýurtda işläp baran gurrun berýär daşary ýurtda. Oçur ýok diýär. Şuňal ýagdaýda hak hukumy talap edip bilýär. Şuňal ýaşaýyş bar diýär. Biz hem diýär şonu edip bilýäs diýip. Agitasiya nämet başlasa öz iň ýakynlarynyň arasynda. Soň ýene biri tutulup barýar, daşary ýurtda pasportyň berilmezligi we türkmen zähmet migrantlarynyň ýurdun içinde deportasiýa edilmege, ýurda. Bu Türkmenistanda perimenalaryň bolmaly wagtyny gaty tizleşdirmek üçin edilýän hereket diýip men şonu ýaly düşünýän. Mümkin alalaşarsyňyz, mümkin ýok. Men şonu ýaly ýagdaýda görýän. Ýöne
Gelecekki 2 yılın içinde entek men bir ütkeşiklik bolar diýip men aýdyp biljek däl sebäbi entegam halkymızda şu halky ezip bir ýüreginiň nemesi otu alnanda indi gelip ene ýaňyna diraga geldi, ondan başga vatandaşlar geldi. Indi gelip bir derdini aýdyp bilip oturýarlar. Diňe dillenip bilip oturýarlar. Entek fiziski herekete geçmekler, diline getirip bilip oturýarlar. Bu prosesler entek sürer 7-8 ay, belki 1 ýyl, belki 2 ýyl. Bu prosesler sürer. O biz şunça wagtdan beri diňe gelýäsler, aýtýas, owa alalaşyn Türkmenistanda şeýle zatlar bar. Owa dogry alalaşyn. Owa bu gepiňem soňuna indi nokadyk basaly. Owa gep süýjü, samança ýok güýjü, daway herekete geçeli diýip owa yetmeli adam sanyna yeteriz, bararız. Meniňem göbek ganymyň tamam topragy. O bizim ata-babalarymız 41-45'te ondan soň Awganistan uruşunda gatnaşyp, uruşlara gatnaşyp, o şehit berip, ýani pida berip, bugünkü gün bir klan, bir hojalyk bütün Türkmenistany ezmegi üçin can bermedi. Bizim o şehitlerimiz, vatandaşlar. Şolaryň ruhunyň öňünde biz utanmaly. Siz parahatçylykda durmuşda ýaşaň diýip şolar çyryň jany berip gitdi. Ýurt goýup gitdi bize, toprak goýup gitdi. Biz näme etdik? Berip goýduk, al arkadagy serdarym, al ene Türkmenistan seniki bizim gulum. O bizim gulum. Boyna gez. Näme estafet etdiýäs kim näme oňa egilerkä diýip. Waýanlar. Görýärsiňiz watanda zatdy. Bileme repetisiýa geçýän geler. Hem egilip hem elinde gül tutup hem şoňa alyp pozada ýörep barmak. Ansal işler. Molades waýanlar. Bir waýanly diýende bir doblist diýen panyatya bar da, bir doblistni bir mert durmazmy bir waýanly diýen smirna nemede. Pert durup ýüzüne garap nemet bilmezmi? Ýygyryp barýarlar, ýygyryp o şuwaga nemeden ýa-da. Bar gül gowşup nemet geçip gitdiler. Ay o derejede Türkmen tarihde hiç bir wagt diňe şu namaza duranda nemet diýendir Türkmen boyna egendir. Diýizini epýendir. Galan wagt Türkmen hiç wagt egilmedi, emma bu Gurbanguly malades diýmeli. Türkmen halkyny şu derejeye getirip bildi. Türkmen halkymyz biz nira bardyk. Agar hemmesi ýurunda şu bizler televizorda görkezedi ya Gurbangulyň öňünde durup ýügürüp barıp elindeki gülýän berjek bolatlardan berip bilmeni gül bilen ötüp gidediler eňilip. Şonu bara wes dünýä görkezediler. Eşmägdeman hiç uyanmadılar mekani Kırgızlar wes bara wes dünýä karap duranda wes dünýä gülüp duran udivlatsiýa edip duran bularyň boluşuna ibretlik de bularyň ede turan zat maýdaman hiç mi uyanmadılar bular. Halka gelende bara bular giroy. Halka ağzına gelen aýdyp, söýüp, kıçkırıp ondan soň puluny alıp, izdivaç edip, türmeye basıp bilesizmi ama ona gelende wes dünýäye maskara ededi da wes dünýäye özüni görkezedi bot görüňler. Kim burada güçlü? Yani kim bola versin, minister bolsun, kim bolsa bola versin, men öňümde kandy bolar izletan dep dünýäye bara zat görkezedi bu. Assalamu alaikum rahmatullahi ve berekatuh. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk, komşunuz. Şurada Tursun'dan yan kaydanların üstüne koşup geçen şu rossiyski blogerlar var da, şu bir topar kontentde video çıkarıyor, rast gelip Türkmenistan hakta çıkarıyor, rekord koyuyor prosmotorda, konkretne. Milyondan geçiyor şundan. Ne bir videolara denk geldim ben. Başka videolarına gireyim 80-90 tam 150 mün prosmotor. Türkmenistan hakta, şu eminde Berdim Muhammed'in gereket o neme atışları, zatları, şu hakta video koydu, milyonlar geçip durandır. Daşar yurt blogerlarına hem neme oldu, şimdi güymence oldu. Atamana da Güymence, məs kul işlediler ular izdivaç edip. Pardon, pardon. Halk değil ya da öyle halka boş verelim bolýan. Hani 5 wagtda namaz okap kalça imamları çok ýalyk ýyzyna çöküp ýan halk eňilýara başa ýara hukman halka bir dıra çekelim mesela. Doğrudan 5 wagt namaz okap duran imam hacılar şoň ýalyk barıp durup başa ýarlar. Şolar bizden öň gowy bilmeli şolar. Görerdeli bolmaly. Gaýtam halkyna şol meçide baran ýaş netije zatlara gaýtam şolar öwretmeli tam tersine şolar. Onu näme diýjek? Düşündüm. Şimdi şu imam hacılar meselesine gelsek vatandaşlar, ben hacının her bir seriozun temalarda gurlavatın arasında şu imam hacılar temasına geldik. Birazrak anekdota aýdyp geçsek şu imam hacılar meselesinde. Umuman bir owada diye bir imam bolan diye de var. Bir imam bolan köpçüligiň bir hormat koýan imamy. Bulan wagz etdiýmiş owa. Ayal maşgalanyň asly şeytandan gelýändir. Ayaly dinlemäň. Gerek yerinde şeytana da sapap berýändir. Erkek bolýan bolsa öz diýenli bolmalydyr, öz aýdan etmelidir. Ayalyň aýdanny edaýmän diýip diňe şoň ýaly wagz etdiýmişler. Maňa meň zeşbigi baran, o imam ağa salamu aleykum, aleykum salam. İmam ağa şu ayalyň aýdanny etmelimi diýip soraýmışlar. Yok oglum yok. Ayalyň aňyrsy şeytandandyr. Aýdanny edaýmegin. Ha bolýanda diýip imam ağa diýip, öýde diýip iksany goýun bar diýip. Biri arryk, bugün ölmese erkek öljek. Şu kapyrgasyny sana bermeli şeýle bir hor diýip. Beýle goýun diýip, goý goýurga maňatja diýip bir semiz diýip, arkasam tep-tekiz diýip, bir 30 kilo 40 kilo aralığında var diye ağrım diye bir semizce diye ayalım bilen diye maslahat ettik diye canlılığına imam ağa Hudaý ýoly bereli diýip Allah dergahynda kabul bolsun dilegimiz şu imama hadarka bereli Hudaý ýoly bereli diýip karar ettik diye. Indi dawamız näme diye ayalım bilen diye 4 ayak var mı, kelle var mı, hor bolsa da arryk bolsa da arrygyny bereli diýip men arrygyny berjek bolýan imam ağa sana. Ýöne ayalım sen öýdüp Allahyny aldajakmy? Hudaý ýoly berjek bolsak semizini bereli. O bir yani günah girmeli bir Hudaý ýoly berilende bunu almaşaýçy etmeli diye de semizini bereli diye menem diye arrygyny berjek bolýan diye.
İmam ağa ayt diye men şol ayalın aydanını edeyin mi etmeyin mi diye. Şimdi bir ömür ayalın aydanını etmem diye gören imam şöyle deyip sakbalını sıyıp oğlum onun yalı akıllı ayalın aydanını etmesen katı ulu günaha girersin sen diyemiş. Onun yalı ayalın akıllı ayalın diye aydanını sen hükman edemelisin diye. Uje nefsine göre yankı imam nemeden geçip dur da. Semiz koyunu özüne almak için yok diye ayalın diye aydanını edemelisin sen diye. Edil Türkmenistan'ın imamları hem yankı şu öz. Yankı imam semiz malı nemet şiyalı ıntılışı yalı Türkmenistan hükümete nemet Türkmenistan imamları şuna taraf umtuluyor. Cübüsünün dolanını karnının doyanını biliyor. O şeriat, o nemeler, o yazılan Kur'an'da yazılan kada, kanun, nemeler zatlar yok. İlk belgisi ben bundan bir 2 yıl ömür efirde bir belirlek geçtim. Vatandaşlarıyla matematikada skopka açılıyor şekilde. Skopka şekli ve skopka yapılıyor şekilde. Şimdi Türkmenistan'ın baydağındaki A'yı alsak skopka yapılıyor şeklinde. Skopka yapılıyor. Şimdi Müslüman devletlerinin baydağında A'yın şekli olan, yanlışmasam Saudi Arabistan'da var, son Özbekistan'da da olmalı pamayma. Yine bir neme devletlerde var. Onlar da skopka açılıyor şeklinde. Ay bu tarafa sene tutur. Ayın yüzü beylak sene tutur. Ama Türkmenistan kay gezeklerinde skopka yapılıyor. Ayın yüzü beylak sene tutur. Yani dine karşı diyen düşünceni ben şu yerden çıkarıyorum. Ne için dine karşı? Sebebi benim liçne özüm. 2019 yılda yanlış aytmayın. 2019 yılda 6 sani kargocan ettim. Arabistan'dan gelen Kur'an kitap var. Türkmenistan'a uğratacak ben şu an 6 gidip bilen diyor. Tamojnodan diye geçiren haklar diye. Kur'an geçirmeyeler diye. Belki özünüzden kavat gelensiniz vatandaşlar. Kur'an geçilmeyedi. Dinle Türkmenistan'ın şu dini müftülüğü tarafından ikrar edilen belli bir neme kitap var diye şunu okumalı diyor. Daşlar yurttan gelen diye Kur'an'ı diye içeri salanaklar diyor. Arabistan'dan gelen. O Kur'an'ı verecektim bizim. 6. kargo ayttı. Şu devirler hazırım yanlışmasam kilası neme $1 da yüküm. $1. Kur'an diyenin neme 350-400 gramdır özü agrama. $50 ver diye. Eltip vereyim diye. Onda da yolda tam orada aldırsam diye benden talep etmeyin diye. Riskavat et göreyim diye. Yöne $50 ver diye. Bul eyyam şu yankı ayın şekli bilen aydanda bul eyyam şu dine karşı pozisiyanın varlığını şu nemeden görüyorsa yani. Praktikada iş yüzünde biz şu nemet biliyoruz. Ondan başka bundan 1-2 yılın haber geldi. Anamlı yerden haber geldi. Orada ayında o ağız bekleyen studentleri stroya koyup yakanın özülü içine stakana su koyup içtik şu su içirip çıkıyorlar. Hemçin adam İslam dinine nece uglublatsa etse nece çumur öğrenip başlasa dinde neme yazıklı? Sen Allah boyun eğmeli. Allah'ın bendesine değil. Sen Allah boyun eğmeli. Dinle Allah boyun eğmeli olsa onda ne hemçin ben bu Verdi Muhammedovlara boyun eğip yorun deyip şunun saznanyası oyanmasın deyip şu dini kısıtlamak yani çeklendirmek işine ökte alıp barıyorlar Türkmenistan hükümeti. Uzaklarım aytiyes dile getiriyorsa o biz o vatan dönüğü yenileme şoňaly yarlıklap geler. Ayda verdin meýe. Sözüňiz bilen başlan. Şuna Gülcemal diýen aşaklardan doğanız ya da benim tasdiye basılıpdym diye şu tema ayda oturan tema boyunça diye. Yani действительно käbir adamlar şoňaly kadýasyň aýtýasyňyz ýaly. Yani geçiren o kargo diýişiňiz ýaly mene bir kelek ýaly özüm geçirjek bolup ulad etjek bolup manyň şoňaly bagır tapýalar, get tapýalar aýryp. Soň men alyp bilmedim şolary. Kur'anyň näme ziyany bar? Sebebi ziyany ýok. İçerideki Kur'an eýem nemeden geçen. Yani ayrılmalı yerler ayrılıp, kalmalı yerler kalan. Daşar yurtdan baran Kur'an orijinal variantında olsa sen dinle Allah boyun eğmeli. Prezidente değil deyip. Neme berip bilýärdi düşünce mi? Oyanmagy mümkin. Korkuş ondan. Olan bir kanunyň bir bölegi da, bir bölegini aýdýar şo aýdýar halkyna öwredýän zatdy şol ýa Allah birdir. Şoňa çökjekdiň, şoňa inanjaksyň diýip. Dogry aýtýan. Hoş geldin Uzer. User neme tutur Zapruska neme berip dur. Koşulup bilmedi öýtýän. Gülcemal alaý diýjek bolup muny kalsa ýok görek. Onu näme Yok, soraýjakdym. Zapruska uğratsa men alıp durum boyna mene neme der. Efirde gir gürleşecek bolsaňyz watandaşlar uğradyň Zapruska. Şol o ýokara galyp aýdy bermeli, o gorkmaly da, çekinmeli da. Näme bilýän zatyňyz aýtyp geçsiň, o halk bilsin, özüňiz bilişiňiz ýaly. Halkam öwrensin şonu näme üçin şeýdilýär, näme üçin beýdilýär. Nägileriniz bar? Ulaşmasaňyz Ulaşmaýan diýip ona aýdyp bilersiňiz. Boldy näme der o sen men bilen ulaşmadyň diýip men uruşmaýan arkaýyn olun. Şunukla. Umman din meselesinde de şonu ýaly ýagdaýlar o. Yani şu dine hasken uygunlaşsa çumur nemetse bize karşı neme olup yetişerdi bu. Geçenci yıllarda, 2000'nji yıllarda yanlışmasam polisiýadan, baýanydan namaz okuyanlar var bolsa işten kovdular. Oldu şoňaly nemenem. Başından geçen adamlar var. Gülcemal gelecek diye. Aldım efire. Salam vatandaşlar, atım Murat salam. Aleykümselam. Orazalar kabul olsun. Ayda verin dinleyiz. Benim şu nemeden Özbekistan'a gitmiştim de bu nemelere, Bahavettin pirlerine gitmiştim. Şu yandan kitapları aldım. Kur'an kitapları, hadis kitapları, yeni bir neyçe kitapları bayağı almıştım. Yani gelen son alayım diye. Sonra bu o neme tesbihleri vardı. Bir sürü bu neme ıvır zıvır şeyler vardı. Koku mudur, kitap mıdır bu nemeler. Souvenir bir zatlar aldım. Eve o zamanlar daha gençtim de. Öğreneyim hiç olmasa bu Kur'an'da neme yazıyor, hadiste neme yazıyor diye.
Onlardan nereden bileyim ama zapret olduğunu. Sonra geldik tamojnyada Özbek tamojnyadan geçtik, Türkmen tamojnyaya geldik. Hemme sumkaları açıp parlap yatırlar. Ondan sonra bu bolanok, bu yasak dediler. Sen geç o tarafa dediler. Beni de geçirdiler. Ya dedim neyemesi yasak bunların? Neyem için bolanok diye. Sen diye bilen yok mu diye bu neyemeli yani dini kitaplarının Türkmenistan'a girmemesi gerekiyor diye de. Ben dedim ben bilem yok dedim. Ben bunları satmak için alam yok ya. Propaganda yürütmek için alam yok ya. Ben bunları özüm için aldım. Okumak için aldım. Yok bolan yok sen geç buraya diye geçirdiler. Başka benimle birlikte gidenler hemmesi geçti gitti bu tarafa. Onlar almadı kanyasına o kitaplardan. Çünkü onları daha önce almışlar. Ama ben ilk defa ben bilem yok da hiç kimden bilmem. Yanındakiler de aytmadı öyle bir şeyi. Ay sonra o ne dedi bu ne dedi. O bütün gün o tamojinde oturdum. Oradan bir neyme tapıp buradan bir neyme tapıp en sonunda dedim ki alın o şu kitapların hemmesini alın beni özümü koyverin. Tanış geldikten sonra zıvanok ettikten sonra ondan sonra beni koyverdiler. Böyle bir macera yaşadım yani. Hay olur ya ağaçların eline bir iki manat versen tamam geçir ya. Olin şoňa tamakina bolýar käbirsi var karanlydyr. Ağaç. $100 vardı. Şu $100 näme de gözüküyor ya $100 var diye. O $100'ımı aldılar. Ha şoňalykda ağaç da olur ýankalyk. Elinde näme bolsa alacak. Ama yazık oldu o kitaplara yazık oldu näme. Ýöne şonuň günäsine şu taýda galjaklaryny öldüren bilýär. Şu günäsine galjaklaryny. Şonda da edýärler de şolar. Şu haram işi. Din tarafını tut, ekonomikan tut, söz azatlığı, Olar ýalyk. Atamra da, olar ýalyk diýende ýankalyk Kur'an kitaby girizmede ýasak edýän çaňy özüň ama haja gitip geldiň meselem diýende. Näme ýasak sen özüň gitip geldiň şo din şo haja gitip näme üçin gitip geldiň onda sen şolarda ýanylmaçylyk edýän bolsaň ýa ýasaklaýan bolsaň. Onda senin özüň gitmedi onda. Gaýtym halkyna görelde ber, golum gitsin haja ýa niýetläp bir. Golar bir öwrensini gitsinler bir. Ýaşlara ýankalyk bize bir saýy döwründe bilýän bolsaň, meçide bolmasa hem şo bilýän molla bolsa, ýanky ýaşçalary şoňa berýär meselem bir azam öwrensini dip. Ýa-da şolar adam ýok, şonu aýryp barýarlar köp. Asta diýişiňiz ýalyk ýöne. Hakika. Aytena gaýsy ogurdan tutsaňam şo bir halk üçin näme edilmeýär, bir halkyň geljegi üçin, halkyň bähmeti üçin hereket edilmeýär. Edil şo aýyň şeklindäki, baýdaň şeklindäki aýyň bu tarafa seredip durmak, ýagny ählisiniňki beýle tarap, Türkmenistanyňky beýle tarap, ýagny ol diniň nyşany bolsa beýle döwletleriňki, biziňki şu anti, ýagny противоположность, ýagny dine garşy diýen. Näme Gülcemal Dogramyzyň aýtmagynda, seniň aýtmagynda meniň getiren misallaryň netijesinde şu dine garşy hereket etýän döwlet diýip biz aýtyp bilýäs. Baýdagymyzda da şol nişanlandyrlar. Indi şu müftiler, soplar, o din ulamalary, din vekilleri Türkmenistanyň içinde. Şolar bilmeýärmi ki, o baýdagymyzdaky şekilleme o dine garşy nişan berip dur. O hormatly arkadaşymyz, ýene bir zatymyz, o atamyz, babamyz, o şunu bir ütgedeli şol nämäden gelen ak diýip dillenip bilýärmi? Ýok, dillenip bilmez. Oňaly ýaman görünip, näme diýip bilmeýär wagtynda o näme bardy? Nasrullah ibn Ibadullah diýip, şonuň döwründe döredildi baýdak. Şolam aýtmady. Bolmasa şo dagy Siriýanyň Şam näme medresesini gutaran, Arabistanda şo dini medresesini gutaran, şo diplomny alan eken. Şo bilmeýänmidir şo baýdakdaky haýsy tarafa seredende şo diniň nyşany bolup durýandygyny. Bilmeýänmidir? Bilýär kançyna. Ema hiç kim dillenmedi. O baýdakda dine garşy şekilde dur, aýyň şekilde watandaşlar. Eger bilmeýän bolsaňyz, anlamaýan bolsaňyz, ýazyň Google'a o baýdaklar çykýar. Flagi musulmanskych stran diýip näme? Onu da deňeşdiriň. Olaryň baýdagy haýsy tarafa seredip dur? Türkiýanyň haýsy tarafa seredip dur? Biziň haýsy tarafa seredip dur? Şondan düşünýäňiz. Ay musulmanlygyň simboly bolsa, demek biz musulmanlyga garşy döwletde ýaşaýas. Ondan başga da konstitusiýada din serbest, ýani din özgürlügi bar diýip konstitusiýa kepil geçýär. O nämäniň içinde Türkmenistanyň içinde Yegowaçylar diýip bir näme çykyp ýöredi, o ömrek. Eşdensiňiz görensiniz. Şolar hem kowalap basyp näme diýip ýöredi. Hani Türkmenistanda din serbest, isleseň daşa çokun, isleseň ota çokun, isleseň Yegowanyň ýörelgesinden ýöre, isleseň islam dininiň ýörelgesinden ýöre. O şolar hem kowalap basyp näme diýip zat edip. O kanunda kagız ýüzünde bir zat ýazylýar, iş ýüzünde beri praktikada biz başga zatlar görüp gelýäs şu güneçede. Beýnansak da. Häzir diňe arkadagyna çokunlar etdiler o. Hakika şoň ýaly ýagdaýlar. Vatandaşlar soraw. Halkymyzyň wara, atamra da halkymyz wara şolar ýalyk bir-birimize garaşýar. Naprimер, ol maňa, men saňa şolar ýalyk bir-birine garaşýar şumat, hiç ile variant ýok. Diýişiň ýalyk entep belli bir wagt gerek. Şol düşünür ýalyk bir. Ýöne oňçylyk hiç şolar diýjek bolan şol. Gitdigiçe ýani kynlaşyp bar ýa şumat. Ýani Türkmenistanyň ýagdaýy şumat öldüre bilýär görüp otyrlar. Meselem millet halk şonu bilse de ýöne ses çykaryp bilen okul sebäbi biňiň bir adım atmasyna garaşýar her kim. Ýöne onu kim atjak? Ýani her kim bir-birine garaşyp oturup ýerlerde büýdüp. Mene şöyle pikir edýän. Onu agzy ýerleşmeli, dilleşmeli meselem. Hani bir niýet edeli bir kaçan näme etmeli bir hakymyzy, hukukumuzy soraly diýip bara bir agzy bir bolsak, şol hiç adam edip oklar, her halk hemmes bir agzy bir bolsalar. Seret her kim birinji adım etmegine garaşýar diýen gaty dogry aýtýan, ulalaşýan. Demek şu taýda şu meselede öz toçka zrenýamy, öz garaşymy aýdyp geçsem, Sanjar wakasy, Şeyh Muradowyň eden nämesi, pakşeňesi. Onu terap diýip çykardylar, ýene nämetler pakşeňe boldy, bolmady. Umuman sorawlarken jogaplar az. Şondaky bolup geçen hadisa halkyň ýüregine başly bir 20 ýyllyk
başta bir 20 yıllık korku aldı. Sen halkım 20 yıl. 20 yıldan sonra o yerden bu yerden ses çıkıp ondan olu eşitip bundan bulu eşitip o şunyalı adamlar çıkıp başladı. Men ve bana benzeş egindeşlerim demeler çıkıp başladı. O 20 yıldan sonra. Şol Pakuşenyan'ın yetirenlemesi ziyanı 20 yıl halkı serpiktirdi. Indiki harekette. Eğer amala aşmasa şu perivarot diyen zaten şu hakimiyeti prezidenti vazifeden ayırmak misya amala aşmasa yine 20 yıl damışlık ilan edildi deyip düşünevermeli. Şonun için şona sezavar bolmaslık için Teplitsa, Glonkanın içinde bişen pomidorun tagamı bilen günün enerjisinde bişen pomidorun tagamı tapaplı olandır. Nemede çalt yetiştirip böyle Teplitsa'nın içinde. Yani tagamı kovdar. Meydanda hayal yetişiyor. Yani tagamlı vitaminli yetişiyor. Edil şonun yalı güpür tapır. Teplitsa'da pomidor yetiştirilişi yalı güpür tapır neme yağdayda ona netice vermez diyen fikir var mende. Şonun için amaklı. Halk bilen bir ara gelip ondan başka Lüboy bir devlette şunyalı revolütsiya, barxıtlı revolütsiya, aranjı revolütsiya amala aşan devletlerinin o neticeli revolütsiya amala aşan devletlerinin praktikasına seyretsek islendiginde hukuk koruyucu işgärler yani politsiyalar, egni pagonlular, eli dubinkalılar halk tarafa geçen yağdayında şonda revolütsiya amala aşıyor. Bizim käbir özüne akıllı görkezen käbir opozisiya sumaklar o 2 gün ekrana çıkıp 3. gün näme deydi? Biz bariyası lüstrasiya etdiyiz deydi. Biz lüstrasiya etdiyiz deydi. Lüstrasiyanın manysı näme diýende cinayet etdimi? Sürgün etdiyiz. Çağa çugasynam özünem. Kaptaldan bir çıkýadan her bir adama diýe 70 düýe odun daşap şu odun içinde yakmalı bular diýe. Indi egninde pagon götürüp ýören, elinde halky ezmek üçin dubinka berilen adam aktivistlerin gelip ya da halkın ayağa kalıp özgürlük etmeni islermi? Neticesi sonu Afrika sürgünü olacak olsa çağılar bilen bile. İslermi? İslemez. Ana şol edilen çağırış yurdun içinde eli dubinkalı o politsiya işgärler şolaram halkın içinden çıkar. Şolaram birinin doğanı, birinin adamsı, birinin kakası misal üçün. Şolaram halkın içinden çıkar. Şolara şoňaly biz barsak biz şey deriz sizin sonunuz şoňaly ölümdür. Facigalydyr diýmegi neticesinde şolaryň gakarlanmagy misal üçün çıktı Atamrat Sapar diýip birisi. Näme at familiýa belli yüz belli adresleri tapýarlar. Şonun öýüne bar, bu ýaman kan gurlap başlady. Türkmenistanyň kemçiliklerini aýtdy, Türkmenistanyň prezidentini kritikowat etdi. Bar öýündekilere aýt birazrak basyş et, şol efire çykmagyny goýsun. Bar bir gezek basyş etdiýse, ýa-ni egni pagonly bar ýa-da 5 gezek basyş etdi. Näme üçin sen Atamrat Saparov halk bilen, ýa gözümler halk bilen birlikde gelip bir ütkeşiklik etse, meniň soňum Afrika sürgüne ediljek, meniň çağalarym basyljak. Goý, gelmesin Atamrat, gelmesin. Şonu gelmez ýaly şuýda bir çäresini tapmaly, gorkuzmaly. O näme etmelisin? Köp nemeler ana şu bar national bar diýur. O öýüne basyş edilip köp adamlar şu bar diýurdan izine döndü. Köp adamlar böküp geçip bildi. Gorkyny aýryp. Köp adamlar izine döndü. Näme üçin? Öýündekiler jaň etdi. Sen şuňaly işe goşulupmyşyň. Aý howa, hak hukugumuz, halk azapdy. Etme, girme. Bizleri öldürüp diýjekmi? Şol işlere goşulsan beren süýdümden narazydyr. Şöyle izine gaýdan gatdy kän boldy. Neticesi näme? Neticesi şu biz lüstrasiya geçirýäs diýdimi? Ana şonuň neticesi şu. Ana şu opozisiya sumaklaryň beren ziýany bir 2-3 ýyla hereketi iza serpiktirdi. Bu meniň garaýşym. Biz ana şu zatlarga gapma garşy geldik. Dogry aýdýan golleýan. Çünki halkyň şol ejiz ýerinden ýapyşýardy bularam. Nirde nähili ejiz, nähili ýapyşsam, nähili bolýan, nähili bolýan etsem diýip. Dogry aýdýan. Hakyklat şol. Häzirim şol dat bolupdyr. Mitol goýmuşum şol. Şolaryň toparynda men şu temany bir näme etjek boldum. Näme diýip olara diýip ceza bermeli dälmi diýip. O ceza berjek bolsaň lüstrasiya bolmaýar o. Lüstrasiýany ýaz Google'a lüstrasiya diýmek näme? Wezipe goýýarmazlyk. Başlam. Wezipe goýýarmazlyk. Şol adamy şol wezipe ynanmazlyk, wezipe goýýarmazlyk. Bu illüstrasiya diýende o sürgün etmek, yakmak, zat etmek, pikir et görün. Men gurrun berýände obrazyny gazan aldım. Gaza koydum. Gazın aşağını yaktım. Gazın aşağını yaktım. Gaz yanıp dur üstünde gazın. Su koydum, duz attım. Son içine birinci attım. Son mercimek diye mercimeğim taşladım. Çisnovum doğrap taşladım. Pomidorum doğrap taşladım. O tüyü taşladım. Birazrak doğralan neme vardı. Okro pitruşka ona taşladım. Şunu yal palov oldu diysem. Dinle oturan adam aytmaz mı? O kaşa oluyor, palov olmuyor. Ulaylısı neme oluyor? Yani palov olmuyor deyip düşünen adam aytıyor. Bularning lüstrasiya diýende adam sürgün etmegen şu lüstrasiýanyň içinde, adamy diýerligine ýakmagan şu lüstrasiýanyň içinde. Onu ýaly ütgetip bilýärmişik diýip eýdim ütgetmeler. Lüstrasiýa wezipe goýýarmazlyk. Şu bilen çäklenýär. Bu bizim tapan lüstrasiýamyz diýip boýun alsa ona diýip. Ýok diýip lüstrasiýa kanuny şeýle bolmaly diýip erjeşerim şolardan biri men bilen. Erjeşerim. O sizin lüstrasiýaňyzdyr diýsem ýok diýip dünýä lüstrasiýasy şuňaly diýip erjeşerim. Bilemem o niran okan, nirde nädip nemeden. Belli däl. Umuman aýdyp otursak aýtmana zat kän watandaşlar. Ýoş-ýoşdan efir ýapsam. Ýa-ýa. Sağ ol. Görüşelim. Saman oturan ýere ýapjak bolsaň. Aslında bugün efir açacaklar etdim. Vatandaşlarımız haýyş etdi bugün efir açan yok. Sen açay biz otur. Şeýle bir arasynda açyp duram senem ýa-ni kän açaň ok goýun her wagtlar bir açaňam. Murat senin YouTube kanalın ne miydi adı? Ben YouTube'dan baktım ama göremedim. Bir tane video var. Odam 2 yıl önce ondan yüklenen. O kanalımda neme? Parol niýetdim onun. Neme? Täze türkmen ele bir harplar bilen Atamrat Saparov.
Tamam ben bakayım ama şu aradım şimdi bulamadım. Siz joğarını verin şu hemen. Önkü kanalım nemete. Biraz popülernete. Eşeklere eşek deyip bilenim için, şarpıktan metal alan oğlum ben dişel kanalını yitiren aktivist men. Yalancı deyip bilenim için. İnansak da. Geçmiş olsun. Hiç, Efir aldığınız için teşekkür ederim. sağ olun geleniniz için Sağ minnettar. olun. Erte vatandaşlar başka engeçlerimiz efir açsa talip Nuru Alişer neme zat açsa men efir açmayın. Neme koşulup oturarmış man o dönemen efir açmak. Bugün hiç kim açmaya deyip aktivist engeçlerimiz aytan sonra ay borla ben açayım dedim. Bundan 2 yıl ön açacaktım ben efir açıp 6-7 saatler efir açan vaxtlarım oldu, oturan vaxtlarım oldu. Hep de bir gün abizatını Emet yetik 1. gün, 3. gün, 5. gün atıqı toparımız vardı. Şu hep de bir gün bana pay düşüyordu, ben açacaktım. Son ay oldu bul oldu yalanlar ortaya çıktı. Ben biraz rak nemedeyin. Aleyküm selam gülerek gelince. Biraz rak çekildim zaten ondan beri 2 yıl geçti. Düğün açtım. Şu 2 yıldan sonra düğün açtım. Yattan çıkan şu efir açmak funksiyalar. Yani ki düğün ki efiri skaçat edip almağın yolunu tapıp bilemiyor. Önler daha ondan 2 yıl ozal. Adam ne instinkt koyuyor da güpür tapı skaçat edip alıp. Ahir anlarsınız Alişer'e can ettim. Alişer'e can etip ekran paylaşma bile seni ayıp dur. Ben haysına basmadım. Şeyde düğün ki efirin neme videosunu skaçat edip aldım. 2 yılın içinde yattan çıkacakken. Düğüne Sultan açtırdı öykkensiz ya açastı. Sultan Nemet açar. Şöyle O yaman değil. Düğün 50-60 adam bilen oturduk bugün o 70-90 aralığında Nemet'te minnettar o vasıyla. Sağ olun size şöyle açıp durun bizden bir gelip Elbette egni pagonlarım serede oturandır. Sizin canınız sağ olsun o hakikatlara aytıyız. Yüreğimiz tarkka yarılıp ölse de ölsemiz de hakikatlara aytıyız. O ne efle o neme atavalarımız güne eteklerini gizlep olmaydı. Ne efle gizlecek olup tapırdanın, çavalanın. Hakikat aydarsız biz Türkmenistan'ın içinde yaşayış ne efle. O siz ne efle propaganda ile nemetecek olyanız, gizlep saklayacak olyanız. Biz aydarsız. Yine şu temada bir aytıp geçecek zaten. Yine feodalizm diye, o feodalizmden son diye sosyalizm diye umuman komünizma taraf ımtıldık diye de komünizma yetip bilmedik diye ondan sonra bu perestroika, demokratiya yönü Türkmen halkı sosyalizmden emelizme geçen halk. Emel etmeli gününü görmeli. Emelizm. Ben jongal ad vereyim. Emelizm. Emelizmde yaşayan halktan o zat gizlep bilmezsiniz Türkmen hükümeti. Buna ne için aytıyor? Emelizm diye. Emel et diyorlar, vıpıyan tapyalar. Vıpıyan tapyalar, giriyeler, görüyeler. Yurdun içinden görüyeler. Türkmen hükümeti tapırdanın, çavalanın, can verip gizlep saklayacak olup. Emelizmi gören halk Türkmen halkı emel edip öğrene saklap bilmeyiniz. Var bir görüyor. Hatta inanmazsınız vatandaşlar ömrek bir 6-7 ay oldu. Gece saat 3'ün yarı. Türkmenistan'dan bana soğanıp geliyor. 3'ün yarı benim hepsi okulda yatıyor. TikTok'a gir deyip yazıyordu. Can aldım ölçürdü yazıp başladı. TikTok'a gir. He ne mi oldu desem. Talibi yekala oturuyorlar diye. O girip de Talibi paddeşk edip Türkmenistan'dan can edip gece 3'ün yarında. Şu canlı yayının bol oturanların haber veriyorlar. Sonra ben yazdım, Turkan sen TikTok'u ne dinlemedin sen? VPN tapıyorsunuz diye. Biz VPN tapıyoruz diye. Tak işte o emelizmde kamilleşen halkı saklap bilmeyiz Türkmen hükümeti. Emel etti Türkmen halkı yolunu tapıyor görmem. Yolunu tapıyor görüyorum. Nesip olsa o neticene Allah'ın özü yakın günlerde ne eder? Türkmen halkı ağzı birleşer. Sen gitmeli, seni vazifeni beceremek, seni vazifeni başaramak. Biz seni halkı alat etmek için sayladık. Sen beceremedin, başaramadın. Çekil vazifenden deyip Türkmen halkı aydıp bilecektir. Aytmanın hakkı da vardır. Dolu yağdaydı. Yani şu güne de nesip olsa inşallah halk birliği bilen biz yeteriz. Yetersin inşallah. Ben anlayam şu zatları. Böyle sağ olun. Sağlıkta görüşelim vatandaşlar. Özümden biraz rak yağdı. Yatıp gincim alayım benim. Şimdiki efirlerde görüşeyençek. Sağ olun. Eğer efir açacağınız var olsa hormatly aktivistler efir açıp devam edip bilirsiniz. Etek vaxtken bir kişiler eken. Böyle sağ olun. Efirini yaptı deyip ayıplaşman 70 adam var eken. Hormatım olmalı. Biraz rak yatıp gincim almalı. Öyle minnettar.